Bizde de bolýar normal bu diýende. Ýöne bizde bolýar, başga ýerlerde de bolýar, ýöne başga ýerlerde şoňa garşy görüşýärler. Mesela Minnesota gelmedi alıp damba koyuyorlar. Damba hayat dikkalar. Ulloka. Ne için biz sodatları öğrenelim de? Ne için ay normaldir o her yerde bol dur diye koyuyor. Ya onunla görüşmelidir onunla. O da değil o şehirlerde de damba yok ha. Türkmenistan'ın hem hiç zaten aytmayan için hem bilem yok da Türkmenistan'da ne olupdur, ne hil olupdur. Sen gözünle görsen go değil mi? Hükümet sana gözünle görürün ya şey yaptır etmen değil mi? Ondan biz gözümüzle görürüz de hemen gülyale kendi aytadı. Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Hoş geldin. Orada da bu. Ne şey sual yani bilem okmam da şu köşe şey sual yani. Ne için? Ha lekçe kolyaların hem meri Naşkavada da şa lekçe kolyaları birinci arlanlar yani. Ne ettin ay? Hava sonuçta. Başıylar sağlayın. Gittin ne örmen oltam. Yok başında öyünler. Durmalı piyade örmedin ekmek ver şalı. Ve Merak etme bilem. Dumala ay ama ay. bir paylaşım vatandaşlar. Doğru. Ama her aldılar beraber edin herhalde. Neler giderim gel ne var. Herhalde vatan dönüp gördük ne aydılar. Ne o koşun mens vatan dönüp diye de gel koşu diye aydı ama vatan dönüp. Vatan dönüp ne medin bilen o ben jüle. Baram bu yaraklarda için killana artmayın hiç. Sen var şu ne mesela hedir bitayda İstedi de o. Ha Türkmenistan'da burada polikler 3 polikler ministerler falan gelip var efendim. Elinde ne taşlangan öpücü adamlar var. Şu var söylüyen adamların içinden. Söylüyen adamlar. Kahar milyar. Şu adamı düş ya şokun bunu bir otto ya orada. Ne? Hem sen o giden yerine gidin. Senden yakına for yani. Oo. Bırak gerek davalın. Yok Kömen geç gidiver kömen git dengmede. Geç gidiver söylüyorum. Bak ben karan. Bak ne mer ona. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Mara Sikren de arkadaşlar yani. Ters kurun etme operato. Ne düşünmedim. Yanında kaydı ara öyle böyle de. Oo. Senin bu koyan surada normal oğlan li boyunda da var köçede yaşayan yer kesin on. O köçelerde koymadan kanalizasyon. Yo köçede seret şorun O yarışı. O şorun oğlanın köçetinde sinyal pul yok o. Ama sen yağıştan var mı ama? Yo yağış pul versin şonu. Dubai soğuk altında kaldı vallahi gelen zat bu. Bunda durum ya düşük 3'ün içinde gidiyor da bir direkt atıyor bu yerde o. Seret solon televizyonu yapın gör şakay. En gitti Dubai'nin televizyonu yapın gör. Ay ana plan yerde plan ettik. Ay ana plan yerde plan ettik. Ana ne açıdan adam halat ettik. Ne açıdan hayvan halat ettik. Birinin zayi yımrıldı. Ben deme koşuyorum o gün bana geldi. Edir şu oyunda adım var normal da. Bir de gözümde yaşlı o da öyle bolyan da koçuyordu bu yani 2-3 gün gidiyor da yani. Aslında normal değil. Manuel yol olmalı. Ne her şey yolun. O mesela iki asfalt orada şeyler yayrap durun. Orta çiğsip duran asfalt orta manuel durmadan şey ortada doğru. Mara Liboyer Özbekistan'a var sen mara Nirik vardan var oğlan vardan bundan beter o. Ben şöyle oğlan aylan gördüm. Şöyle oğlan da var ya. Asfalttan derde beton var. O beton taşlar var ya. Bak gör. Şuralarda taş düşürler. Ben İran bilen Türkiye'nin çağrında işledim, öldüm. Şu taşları işledim. Ondan şu yarın Türkmenistan'dan tapal diyor o kenar. Ya ben Özbekistan'a seyrede otina internette YouTube'da seyrede otina Özbekistan'a gelip gör internette. Yani hiç girer elde garayı var bizim garayı nur gördün garayı yaşadı kepede yaşıyor oturuyor. Bir de bamcım ya yaşıyor. Ben öldüm o dön öldüm o anladım ben. Yok biz onun yalda. Bak ben görmeyen için yok değildir der o. Benim o adam o Özbekistan'ın garayı yalda el bizim garayıklar. Bizim kıraba bulmanı ben çalıştan koyun o ayağınız var. O 35 milyon fark var Özbekistan'da. Doğru değil mi? Bizim ne çeksen bu? Bizim alt ettiğimiz. Ay ne olsa da var Hudaya şükretme o bizim burada. Özbekistan'ın gada pul tölen Yok, pul töleyen, ne pul töleyen. Ne şu töleyen ya yılda var tölesin 70-80 manat 100 manat 160 manat töleyen. Yok 1 milyon töleyenler. 200 manat töleyenler yılda.
200 Var 200 manat dursun dari. Muhtemelen bir yılına. Yok. Bir yılına 200 manat. Oraya işem yok da orada. Ne iş o? İş işledin bak. Sen gördün elinde iş. 10 milyon aylık ver ya. Bağlara gidip hem sen şu $100 bilen dolar da gelen dağıttan tüyük daha edeceğim. Sen adır şu orada hem 17 bin TL eski ücreti Türkiye'de. Ne mi etti ya? Üyün kirasında da yeten o hadafta. Neçe dolar oluyor? Evet. 10 bin TL $100 oluyor. 10 bin TL $300 oluyor. Yo hem yerde dolar öyle ya. Son için dolar da kazaplamalı. Dünyanın hem Bak yerde dolarda hadaflandı hemen tabağı. Dolarda hadafladan 10 milyon hadafladı. Neçe dolar oluyor? 14, 17'den ucutaydan. $100 oluyor. Sen yu Karabağlar'dan olma. Sen Karabağlar'dan ol $100. Yo sen karavanların kata bile yaşayana. Sana bank dolar veren ola. Bank dolar veriyor mu? Sen bir test düşüncen var ya bile. Hep düşüneceğim. Bir koyun ne açman dalyan? Bir koyun. Bir tane koyun alsan. Bir koyun. Bazardan bir koyun alsan ne açman? Bir koyun. Bir koyun $30 alıp koyuyor mu? Alıp koyandır. Alıp koyuyor. Şurada bir koyun alacak olan ne açman kasapla? 15 milyar. 15 bin TL. Bir koyun alacak olan. Bu koyun bro. Ay var bizde de gittin şu $50 olsun. Min diyen 40-45 kilo $50 versen veriyorlar. Yok onu 10 milyon kasap. Etin kilet şurada. Dört alacak onu $500. Bir koyun min diyen koyun al. Tabii. Normal bu değil. 9 milyar o. Evet etin kilet şurada 300-500 TL. 300 TL 500 TL. Bizden burada ayda mi? Bir sen normal sigara alacak olsam. Ben hakikaten aydayım ama ben dinle barmam beni. Men bu da hatta men var ya. Bu koyunum baktım, sigaram baktım. Şöyle ben 6-20 verdim. Ben ikisini tapağı milyon ödü yurdum bilen Yok verdim. ben her pazara gidecekken akıldarsın mümkün Türkiye'nin ne mesin çörentin oluyor ben her Benim bir işledim, ben işlemedik yerim yok. 50 yerde işledim. İşlentin öyle ben pazara gitse etin kilesini bakalat soruyor da sor. Türkiye'de mi 800-900 kilo TL'den ver et tam şurada. 500 TL'den var hala. 500 TL kazaplan adam. Sen o tayda seni üstüne kurup 1 milyar koştun sen bir mal al yani. Türkmenistan'dan son sorak bakar. Yok ne için? Burada 245 manat 1 kilo etin. 200 manat Türkmenistan'da. O ne ama $2 oldu da $2. Bu ne için? Değerden sonra bırak 500 TL. $2 nere 17, 18, $19 nere? Türkiye'nin 85 milyon millet. Men söğüşmana gelem o bar öyle onyar gurun koyu söğüşme men bilen o. Yok. İyi derek var ya nere moyna moçu ne ben şu giren yok lan. Tabii mengle ulaşsana. Neme temalarıyla seret Türkiye'nin 85 milyon halkı var. Doğru mu? Bu. O 85 milyonam bolmayan ya bir dakika yükselen koyup solar taklı ya. Yine men sana alanda atlam göreyim. Men hiç yıl pul vermem orada. Hala değillik, televizör, divan. Ondan neme? Iskaf. Başka adam ummasın neme alıp kaçtım. Derneğe gittim. O kömür edilen dernekler var orada. Yani mesela hiç yıl pul yok men yağdayım kıyın bir par payış ettiğin zaman boş veriyorlar. Daha neme geçerli verdiler ana. Yani bu tamasır makina. İstralka çelle verdiler. Hem de alın veriyorlar. Sen şu yiyecek nanını taptan boldu şurada. Hiç daha da pul tölemek gerek gel. Her töle ama ben yanımda 50 sana adam iş yapıyor. Bari uygun kirasını ödem töle almanayla böyle. Yok, iyi olsun. Hiç orada yok o beren o. Bana bırak o. Bol ya beriyandır. Bir sana veriyandır onu öğrendi. Hem bekşe beren o. Bolmasın onu bir daha. Endek şey veriyor. Yok be ama onu ya gurur. Ben şu orada yavancı gelmişek bana verdiler sonra. Ay verilendir sana verendir onu öğrendi. Hem bekşe abi. Tuplen öyle var ya. Tuplen öyle soyarik parmağına nam sediyorlar. Sonra batla sormana. Sonra orada ay badır şu tutulan kapılan hoşlar da attır. Badır doğrudur veriyandır onu. tutulan kapılar. Var. Bayağı adamlar ünlü çıkarıyor ya da so derneğe veriyorlar dernekten sana veriyorlar. Men yağdayım kıyın deysen sana getirip veriyor. Zaten o doğrudur koşun çalışan. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ay kime yankı berde eğlen eğlenden öyle bu dişe daha bunun var plan o zaman. Yok. Hele inça adam var mı? Yok. Yok kabilyan ne zaman ya yok. Dur bırmı. Ben dur çok inay. Ben heleyim yok diyen ben sana. Sen hele Şunun birinci bile.
Sen hele yok o da başkalarına badıra nersen Türkmen Türkler. Dur bir mut. Sen näme diýen biriň başgalarına näde dil ýetirýär? Men yetip bilýän men şu özüme gönlüm ýeten soň yetip bilýändim. Eret sakınca. Eret Yok. Men çünkü öýüme barıp benim atam tek didet gaýtdylar. Şawdylanyňda käwa gaýna ýerýärdim. Käwa gaýna ýerýärdim. Öýe barıp tek didet gaýtdylar. Ejem kakamy. Düşündiňmi? Ağından ak gede de gepleme, gara gede de gepleme, o bilik gepleme da adılay. Birer kim duran yanına lup oyvatın durup bilen oğlandım. Berekerler. Evet sakın. Şimdi men şu Gurban Aydan'ı sana düşündüreyim da. Yine bir de ayrıcalık probleması burayda değil ol. Şahsi senin meselen değil ol. O tutuş halkın meselesi oldu. Her öýden bir erkek adam işe yarayacak adam yurttaşına gidip kulçuluk ediyor. Şoňa göre onu düşünüşmesek bolmaýar. Näme üçin her adam her öýden biri gidip taş töwerinde kul bolmaly. Türkiýede kul bolmaly. Şonuň üçin oğlunyň jany ýa, adamyň jany ýa. Näme üçin bir kulçuluk etmeli? Aýalyň kim bilen getip berini belli de. O problema indi şahsy mesele bolmakdan çykdy ol. Sosial problema guruldy. Jemgyýetçilik problema. Her kimiň problemasy şonýaly. Her kimiň aýalynyň kim bilen getip berini belli de. Şonuň üçin oňa onun bu tanışdan çykdy. Onun indi kimmeşi bildi. O gidläp bolýan ortanda bir adam ya iki adam, beş adam bolsa gidläsen bolar da onu. Ýani ol bir adam, 10 adam, 100 adam, 1 milyon adamyň maskalasy ýurtdaşynda işlese, onu gidläp bolmaýar. Onu gün aýtmaly. Senin aýarlaryňyz şeýledir da diýär. Ine bu adam hiç watandaş bilen gyryklanýan adam däl. Sen bäri gelmeli adamam da. Sen git tara goýlaň, bak o mallaň bak şolar ýal goýun olda gedip bersen watandaş gerek. Ýöne bilen erkek gün bir zat bolan wagty ýa öýüň ýalsa ýa başyna bir iş gelse seni hiç kim halas etme. Sen şo wagtda aýt, meniň bir işim bolmasaň, seniň geleýärleňiz şeýdändir diýdi, aýt şo wagtda. Şeýle. Ende we halkyň problemasy ýa gyryklandyr nok. Halkam senin problemaňla gyryklanmak. Şonuň üçin gitde arkada uluk etdi. Kavırın teyine git yerin yurdun senin başına gelden kuday. Gurşedim, oy var bak şu var. Evet. Eşitme. Tonçu kuday var ece. Menin başıma gelen o şirina. Ýöne menin başıma gelse men ondan adamlar bilen bilelikde, agdy berlikde başaryp çykarsa sebäbi bir öz problemama karşı agdy berlikde görüşýär. Jemgyýetçilik problemany jemgyýet bolup çödýär. Yurduma döneýin diýär. Yurduma dön, ben sana yurduma dönme diýämem. Böyle bir öz problemamı da özme düşünmeli. Allah. Like basın efir paylaşın vatandaşlar. Efire devam edelim. Şonýaly bizim duvara agdy berlenmeli, güýçlenmeli indi. Näçe bolýan datlary dile getirip bara her kim o köp adamlar asman masuda yurdum parahat diket yurdum parahat del. En problemany görmäniň bilen problema şo bolşýar durul. Şoňa garşy görüşmesem. Evet, bana gel Türkmenistan'da gurle diyen adamlara şöyle indi men o arada aýratyn diýdi de çekecek. Öyle Türkmenistan'da gurle diyen adamlara eger de mesela men Türkmenistan'a barsam, ine şöyle ýalyk internetde çykyp gurlap başlar. Ine plan ýa-da plan boldy. Gelin watandaşlar aýlaly köpeldeliň, gelin pensiýany köpeldeliň, ondan beýleki problemalar çözeliň diýär. Dogry dämi? Eger de men tagaman şo ýerde ýaşap gördüm. Şo problemalar ortaga alyp bar men her kime kömek etmäniň uğruna çykam. Ondan sizden meni goldarsyňyz, sebäbi sizinden bizim umumy derdimiz bar da. Şo derdimizi çözmek üçin, derman bolmak üçin hemmeňiz meni goldarsyňyz. Ondan bu ýagdaý biz hökümetiň ýakasyndan tutup silterä urarsa, hökümet işlemeli bolar. Hökümet öz işini ýerine ýetirmeli bolar, eger de şonu etsek. Ýöne hökümet ýerine öz işini ýerine ýetirmek islenok. Öz işini ýerine ýetirmeýän islemeýändi üçinem bizi basyp saklaýar. Bizi gurlepmän saklaýar. Her türlü cinayata tayyar olur. Adam öldürmeli. Münglerce, 100 münglerce Türkmeni öldürmene tayyar olur. Ýöne haçanda yeke-yekeden ya da 5 tandan, 10 tandan, 100 tandan öldürmeli bolsa 100 000 tane adamı öldürýärdi hökümet. Mümkinçilik boldy. Ýöne mümkinçilik bolmasa onda başga urrum. Onda bir köpçülik bolup adamlary goldasak, bir-birimiz goldasak, onda hökümet başarmaýar. O arzuwlaryna ýetip bilmeýär hökümet şonýa arzuwlaryna. Ol yeke-yekeden adamlary öldürmek arzuwuna ýetip bilmeýär. Şonuň üçin biz birleşmeli watandaşlar. Bizim güýjümiz şol agdy berlikde. O agdy berligi hiç zady başarmasaňam ömrümizde bir ýeke zady başarardy. Yok.
İstat başarmadan. Adı bir. Alo. Olmanı başaralı. Aydıver Şahin. Selamünaleyküm. Hoş geldin. İşini okmay sizin şunun yanında ya bir direkt boş kelle ağırdım. Ne meğer o am. İşini sen o. Sana diyen degen. Yok like boş ece oturuyor o da onu şöyle. Çelek böyle yani gip durun ediyorsun. Boş oldu. Gittin de yok oldu. Günün çekti. Ne be sana berdi? Ne mi işin var berdi? Halkın problemi var. Tem katlandırma o. Günün çek yok oldu. Gitti. Halkın problemi var. Katlandırma. Yani o da birden senin diyen datla katlandırma. O bir de. Sen bizim yağdayımız katlandırmasa birden senin katlandırma. Ne için biz seni dinlemeli? Sana ne halkın problemi? Halkın problemi bana öz problemim ben. Halkın problemi. Yani sizin fikriniz başka. Siz taşta öğrenizdekiler goldamak isteyen yok. Siz ağdağlalık isteyen. Like basın efir paylaşım vatandaşlar yine başkadan haberleri paylaşacak sizlerle. Şu an Hadar Dengdin'in Türkmenbaşı nimesinde kenarında gamışlar yanıptır. Bir sürü yer yanıptır vatandaşlar. Berde görket bolana gonu yönü görkecek neme Sputnik'ten düşürülen suratlar var. Yine vatandaşlar. Yine şu kara yerler var ya yine. Kara yerler. Yanan yerler sonra vatandaşlar. Yine Sputnik'ten alınıyor da şey neme Türkmenbaşı'nın kenarı şey. Yanan yerler sonra. Ana. Neme şunu pazar ne bizim pazar neyimiz var ya. Sonra gelip öçürüp bilmendir. Öçürüp bilmen adamlardan karanttan tuğ çekip öçürecek olup ördü. Bedre bilen tuğ çekip karanttan sonra yanan yerler öçürüyor diye. Hükümet işgalleri. Ya neme pazarının işgalleri. Olan da ne fulam yok aslında arkalarında. Ne bizim hükümetin işleyişi. Hükümet hasap sorulmasa hiç ortam oyulmuyor. Hiç ortam hükümet işgal ödeyişini etmeye hasap sorulmasan. Şoň üçin biz olardan hasap soramaly. Sen bizim hasapymyza aýlyk alýan o haramlarda işle ödeyişini et diýmeli. Öňe şonu diýmesek, ay asman masudalay, Hudaý kömek eder. Hudaý gelmese bir hükümet işgal nämesin diýip otursaň, olara işle etmez. Senem işle etmersin. Ýöne olarda mümkinçilik bar. Olaryň elinde pul bar. Şo pulu alıp meselem yurttaşyndan owadan kombaynlar gelýär, owadan John Deere'ler gelýär, owadan pazarny maşinlar gelýär. Ana şonu alyp maşinlar alıp şu nemeleri düýedip bilýärler vatandaşlar. Ne bir Krasnovodda bir Türkmenbaşyň Hadar Dengdi'nin kenarında yine şu görýän yanıklar. Kapkara bolup durandyr. Bärler ýaşyl. Bär bolsa yanık. Yanan yerler de şolar. Doğru aýdýan Türkmenistan gowy vatandaş neden yurttaşynda diýär. Gara şoňa vatandaşlar var. Biz Türkmenistan düzeltmek üçin elimizden geleni etmeli, hökümetten talep etmeli. Bolýan zatlara çare görmegini talep etmeli. Bular iki sany Polşanyň ýeresinde bolsa habar berim gözden ýaryn şolar gözden ýanır. Gözden ýandyrşylar diýär. Yo men Polşada däl, men Türkiýede. Like basın efir paylaşım vatandaşlardan devam edelim efire. Yine de men onu videoda boýjak vatandaşlar. Doğru aýdym. Oldan ulap gitmeýän film ya. Türkde oldan ulap gitmeýän. Giden ýerine çelip gider. Vatandaşlar, biz var hiç zatdan gorkamok. Hiç menen özüme hiç zatdan gorkamok var. Indi gorkara hiç da galmadym. Yani gorkan adamlarım ine sen mesela şerime. Şu bolýan zatlar dilin aýtmasaň, ine men ýagdaýym erwet diýmeseň, sen stres bolup saçlaryň agaryp, sakalyň agaryp, başga da tüýüň bar, nirinde tüýüň bar bolsa şol gahardan agaryp ölü gidersiň sen. Sen ol dymyp otursaň, içine salyp otursaň, bir gün öz başyna ýetdiň. Sen gurleseň bolyn derdiň eňleýär. Meselem, genne şorda gel gurle, näme derdiň bar bolsa aýt. Hökümetin senin arkasyna alma. Hökümet işini eden ok diýip. Şonu aýtsaň, senin derdiň eňler. Men öz derdim aýdan üçin terrorist bolýan bolsam, öz derdim aýdan üçin hiç ýerde terrorist bolamok vatandaşlar.
Emme devletlerde öz derdini aytıp öz derdini aytmasan sen var ya sen ölü gidiyorsun ha o. Sen ölü gidiyorsun. Saçına var ya sakalına var ya ölü gidiyorsun. Öz derdini aytmasan. Daşa yurtlarda adamın yaşamak için mesela sen Balnisa'da o hasta yatan orada barıp şun nemesini derdin torayan sen bu ne adayın ne bolyasan men sana derman dip şuna sen çıkan doğru değil mi? Yo çağalan bile öýüňle bolarlar da sen ýöne goňşulanma. O goňşulanma seyretmeýän den. Sen o wadaşlaryna seyretmeýän den. O şäherde bir dat oda kömek etjekkäm sen men yo men çağalan malay gala den moda şo boldum Türkmenistan ne moda şo boldum dip oturjak den. Ha? Yo şurina sen kellen işlet biradyk. Sen vatandaşlaryna seyretmeli. Vatandaşlaryna kömek etmeli. Vatandaşlaryň bilen Afganistan'a yardım ediyorlar. Doğru aydan. Like basın efir, paylaşın vatandaşlarla efire devam edelim. Şonu ya vatandaşlar, biz var ya, sağ olun vatandaşlar. Men günde şey edip efirde oturacak, siz bana kömek etseniz halkı ayağa kaldıracak, vatandaşlarımıza öz derdini aytmana hüvvetlendirecek men. Hiç yerde şey vatandaşı bir zat etmene hüvvetlendirmen üstünlük kazanıp bolan ok. Halk umumlukta bir iş etmene hüvvetlenmese onda Türkmenistan düzelmeýär. Mesela yurttaşına çıkan adamlar var ya, yurda dolar göýerýärler. Yurda dolar göýerýär, yurtdaky hökümet işgärleri hem şo gelin dolardan belli bir meçhulany alýarlar. Şolardan para alýarlar. Yurttaşyndaky halk hem yurdun içine ekleýär, hem ödön ekleýär. Şonu ýaly biri ýönerek yurttaşyna çıkaran oklar vatandaşlar. Bir de yürüyte şu yurttaşında işler Türkmenistan eklermi diýäli yurttaşyna çıkardılar. O keypine ay neme boldan diňe bir näme boldan şol boldy ýöne çıkaran oklar bir de yurttaşyna. Bir yurttaşında işläp yurdun içine dolar goýarmagy üçin çıkarýarlar vatandaşlar. Gurban boly hökümeti yurdu dolandyryp bilen ok. Asan dolandyrmak isläň ogul. Ol diňe şol jaý gurýa hökümetin pulunu ogurlap gelip bör. Jaý gurýa meselem jaý bir 500 milyon dolar bolsa 1 milyard dolar dip aýtýar da 500 ne jaýa berýär, 500 ne mör alýar. Näme kemçiligiň bar diýär. Hökümetiň edaralar näme üçin işlenok, näme üçin öýre işini edenok. Ana ödön doşum. Näme üçin bankda dolar berilenok. Ana dölet jaý gurýar näçe bir ulan işleýär, işli bolýar. Yo jaý gurup işli bolýar da ýöne 10 milyon aýlyk berýär, olara kendat berenoklar. Bar 20 milyon ýartyn, 20 milyon ma işlatdy. Banky ýola goýduk. Yalan söz demesene Şirina. 40 milyon alyan adam bilmedim nähili adam. Türkiye'nin sorular hakkında konuşmak yasak mı yoksa konuşuyor musunuz? Mesela TikTok'ta, YouTube'da her yerde. Korkuyor musun? Konuşulur ama ben çok konuşmuyorum. Ha, sen çok konuşmuyorsun. Doğru. Yani konuşmak yasak değil mi? Mesela sen burada konuşursan sana vatan haini falan diyorlar mı? Hayır. Demiyorlar değil mi? Yani senin hakkını talep edebiliyorsun. Rahat. Mesela Türkiye'de BİM'de, Şok'ta böyle marketlerde şey yapıyorlar. Mesela bir şey alamıyorlar, satın alamıyorlar. Parası yok. Onu hemen direkt haberlerde söylüyorlar. Mesela bir tanesinin parası yetmedi, o yüzden markette alışveriş yapamadı diye haberlerde söylüyorlar. Mesela bizde böyle diyersen seni hemen vatan haini ilan ediyorlar. Maddi sıkıntı yaşadığın zaman dile getirmende bir sakınca yok. Maşallah, maşallah. Maşallah. Yani ana dediği yani senin bir durum yok olsa onu dile getirmekte hiç iyi problemi yok Türkiye'de. Türkmençe anlattım da şu an. Evet. Yok Türkiye'de. Hani 27'ymiş ya benim. Senin 6. Sen geri kalmışsın çok ya. Evet. Ha. Biri ulaşıyor. Paylaşım vatandaşlar. Bir gün lazım arkadaşlar, bir gün. Türkiye ile Türkmenistan yarışı. Hadi. Like basın efir paylaşım vatandaşlarından devam edelim. Sefa sahne çağıran şeydi.
Ne bizde mesela şu an mesela halk haber veriyor. Türkmenistan'da falan oluyor. Türkmenistan'da öyle oluyor. Böyle oluyor. E, Onu haberci yok bizde. Mesela gazeteci yok. Hiçbir şey yok. Yani resmi gazeteci şey söylemiyor. Vallahi senin kimse şey yapmıyor. Arkadaşlar 2 kat destek olabilir misiniz? Öne geçelim. Nika hoş geldin. Mehmet hoş geldin. Öne geçebilir miyiz biraz? Geçemeyiz. Like button yapıyor. Paylaşım vatandaşlar Türkmenistan'da. Yani biz birlikte Türkiye'de karşı durabilecek inik. Antalya'da mısınız? Arkadaşlar öne geçebilir miyiz? Destek olalım. Vallahi geçmişsin. Maşallah. Cengiz teşekkür ederim. De. Türkiye. Alamazsın. Tamam. Biz efirimize devam edelim. Sen yengin maşallah kutluyorum. Aksar hoş geldin. Biz efire devam edelim. Biz Türkmenistan'ın sıkıntılarını dile getiriyoruz da burada. O yüzden Tamam, kolay gelsin. İyi yayınlar. teşekkürler. Vatandaşlar gördünüz mü? Maddi problemini sosyal medyada aytmakta hiç sakınca yok diye. Hiç korku yok diye. Problemini sosyal medyada aytıp bilersin diye. Ana ne açatana Türk gördü öden men şey değil. Salamu aleykümler. Gomy adalyňyz. Ana hoş geldin Kerem. Hoş bulduk. Gomy adalyňyz emme ulyk içi. Da şükür ederim. Sana bir da aýdaýyn, hallan arten diňläp oturun olan Haydi. şu aýtýan atlan tertine alyp gör. Häzir biziň ýurdumyz näme-de bolsa arasda nemedir? Arkaň ýurtdur. Häzir ösen ýurtlar öz hakyny ozat talap eden ýurtlara seredip gör. Ejetine, kakasyna, doganyna, jigitine sereden barmy? Sen Türkdedem şu wagt. Türkdäklere seredip gör, ejetine, kakasyna seredip görenler barmy? Şurada var ya ejetin kakasını var ya elinin ayasında saklayanlar var. Arkasına damıp şeyle. Birinki al saklayan barmy onu? Bizimkiden kol saklayanlar. Birinkiden kol saklayanlar. Bizimkiden kol saklayanlar. Ne diyorlar? Mesela öýünde ýene atası bar bolsa öz işe giden altı ýörüýdi. İşgär tutup şoňa aýlyk төлep. Mesela doğru 20 milyar alýan bolsa. Mesela diýerler. Ya 30 milyar alýan bolsa. Şoň 10 milyardyny, 15 milyardyny, 20 milyardyny şol garra seredýän adama berýärdi. Garrasyn bakdyr. Ya öz en atadynyň adarını çekez gelen oktaşa bakıcılara çektirmek istiyady be. Sen kellerini hisset berdi. Ondan Ben aýtjak bolýamadım. Şu bir müzik men dinledin ya tamam. Ben oturuyorsun sen şu. Evet. Ol şu işe gitti. Has köp pulgadan ya. Köp pulgadan on öz en atasyny hasan bakly edip bilýär. Hasan ona gowy bakıcı tutup, akıllı bakıcı tutup bilýär. Pulgadan ta öýdi. Sebebi näme meselem şu öýünden çykman şu garra bakıp otursa var. O Türkiye'den sen pul tölemeli kadın üçün, toğun üçün onu kim eklesin? Häzir öýde Ama bir daha daýdan bir müzik. Ellen var sen dinledim seni men dinle. Sen en atalara teret diýýäň-da. Türkde bolsaň günne ýerden çykyp gör, kafeleň içi hepsi erkekden doludur. Bu bir. Ama bizde şey diýerlermi? Bizde yok. Bizde ayallama bilen işledi. Ýerler turawda çaýyň bamy, naharın bamyny ýurdu ýamannama. Ýamannama bärik gelip ýurdu ýamannama. Ýurdu ýamanlaýan men şu. Hallen var ya oturan adam şu da yok şu ortur. Aslından ölen var mı Türkmenistan'da? Ne men häzir okap beren tamam. Ya o kanı ben dinledim yani dinlep oturdum ben. Yan gelen maglumat täze gelen vatandaşlarla da ýene Dewak welaýaty Dostluk şäherçiliginiň 4-nji jaýy 6-njy öýünde ýaşaýan Bayram Şahylykow öz janyna kast etdi. Janyna kast etmeninden öň bir hat galdyrypdyr. Ol hatda ýaşamak juda kynlaşdy. Çagalaryň bakyp bilen okdyp belläpdir. Bayramyň 5 gyzy we bir ogly ýygynda galdy. Çagalarından ikisinin saglygy ýagdaýy bugdal eken. Ya o zaman sen ondan ýalmadyň şoňa. Elbetde men ýa. Sen häzir elinde pulun yok ki, işiňem yok, elinde pulun yok. Sen şolar ýaly eden erteden gidip özüň öldürjekmi? İşseden işken Türkmenistan'da. Nireden de iş yok? Nireden de pul yok? Nästan çağan bolsa näde eklejek 10 milyon aýlyk pul. Huda şükür bizde de 4 tane çağı var. 15 milyon lira eklep gör, 15 milyon lira. 15 milyon. Ölmenler, Huda şükür ölmenler ya gidip gedaçıl gedemdok, ya oğurlu gedemdok, ya cümürlü gedem. Men daha bir daha daydı. Ya tur dua et, yurdun aratla, uruş yok, söğüş yok. İyisen alnında, iymeten nemende. Yok, uruş yok. Mal tumulun koşkağını okak görsen, mal tumulun koşkağını okak yok. Adam badır diye, mün tümeni iyidirsen de alır, adam badır yatan.
ne diyeyim ben. Senin etdiğin atlarını söyle, yok şu olmuş, yok bu olmuş. Yok. Başarayanlar mı yurdun içine gelip edin bu hareketleri. Nasip Yurdun oldu. taşında bolanok budaklar. Nesip olsa. Eğer de bir yurdun içine barıp etsek, onda oğurluk edip bolanok. Düşündün mü? Oğurluk bolanok, öyle işin etmeli. Onun müstesna seni işten çıkarıp bile, mesela prezident olsam, mesela ben kurban olsam, ben eğer öyle işimi etmesem, halka seyretmesem beni işten çıkarırlar. Eğer men olsam, Türkmenistan'da men olsam. Ya devlet işlerden uğurlamalı olayım. İlla ki devlet işlerden uğurlamalı olayım. Uğurlamasan sana büdjetten 10 milyon aylık, nereye 10 milyon lirem ya, 15 milyon lirem sen öl çağını eklep bilen. O güne sen mesela ağaç ölmesen bol yadıp yaşayan. Ya olmasa giyeceğim, ağaç ölmesen bırakıp giyeceğim, bol yadıp yaşayan. Sen hiç maşin almak niyetin yok, lokan var. Senin dinç almak niyetin yok. Ya olmasa senin toy etmek, uludan toy etmek niyetin yok. Ya olmasa Amerika gezmene gitmek niyetin yok. Ya Avrupa gitmek niyetin yok. Hiç yok senin. Sen bir de yiyeceğim, tapsam, bırakıp giyeceğim, tapsam bol. Amerika, Avrupa ya o tak gitmek niyetim yok diye ama ben olarak o 2015, 2016, 2017 yıllarda geldim ben o taylar. Bu bir de çağalıktan bir buçuk dinle çağalık. Yine 15-16 yıllarda gidip geldim. Sebebi o atlar Türkmenistan'da doların bakatı ararlar. Ya da 100 bin manat, 200 bin manat geldi da. Ondan Kerem gidip yaşamanı getirdi. Şimdi yaşamanı getirdi de yine yiyeceğim taptan bol yadip yaşatıyor. Yiyeceğim taptan bol yadip. Yo ne teredin de men burada da açacak şu orada men hiç kimle dava etmene de gelemem. Çağ kalk bir de verilen akıl ne mi biliyor musun? Ha. Sen şu dünya diye erkek ol geldin mi diye. Onu diye hoculuğuna maşkalağına seyredecektin diye. Men pulum yok men işsiz diyen adam erkek derler diye. Bir de şeyler terbiye verirler. Sen şu dünya erkek ol geldin mi o tay çıkıp ya berik çıkıp şu oldu yok bu oldu diye. Sen erkektin işleyecektin gerek oldu giyci daha 12 bıraçen işle. Yönü işle hoculuğuna seyredecektin. O tay çıkıp yok şu olmuş yok bu olmuş filan bolanok budaklar. Şimdi ben Kerem sana çok Sen aydın ha. Sen öyle yiyeceğini giyeceğini taptanı. Bu da şükür. Maşin mamma, iş mamma, aylın mamma. Hemen adım kurun olmam. Yöne ben gidip oğurluk etmedim ya cömürlük etmedim. Ya bir yerine gidip yurduyam anlamadım. Ben diyeyim Orada bir gen yanadımı sul. Bir gen yanadımı. Hakan bunun çok uyandım ben. He Hakan bunun da uyandın diye. Yok. Abdullah dur men cevap bereyinle şuna. Bir mut hayiş. Sözüňe bölýän goýnuňy bölmeýin Abdullah. Agam. Dinle Kerim, erkek bolup dünýäge gelen bolsaň, erkek bolbam ýaşamak bardyr bu dünýäde. Yalaka bolup dym görüpem, eşitipem, gürlemän ýaşamak, erkek bolman ýaşamak heleýden beterdir. Ýadyňdan çykarmagyn şonu. Ya sen erkek bolup geldin mi hoculuğuna seyredecektin sen? Yok hocalığına seyret. Yani göre sen daş dövrümüne de seyretme. Yok daş dövrüm. Ben sana son gün aydı oturna. Daş dövrümüne seyredip. Hadi komşum 5 taş cay alırdı. Benim sonra kim alıp var yani benim 6 taş mı cay alırdı? Yok. Sen Dostum seyretme. Seyretmeliyen amacın şu sen. Seyret. Benim amacım var ya. Sen daş dövrümündeki çörüge dar adamlar var. Ola 5-6 cay kaldırın. Ola çörüge dar olup yaşayanlar. İşleyecektin. İşleyecektin. İş var orada işlersin de. Eken? İşlersin de doğrudan. Eken? Marda kene marda. Luboy yerik var marın. Luboy yerine var. İşken. 10 milyon aylık verendirler doğrudan. 10 milyon yani yönü gözü de prosto takmen almasal getirip veren. Yani bizim ovamızda sövdüğer adamlar var. Sonra şoför olup ya abi işini işe yerden inip bir tane. Sonra 13 milyondan başladı ya. 13 milyona hiç yeten yok. Eğer de senin cahin yok burada, senin maşinin yok burada. 13 milyon aylığın hiç de yeten yok canlı. Neme yeten yok? Neme yeten yok? Yok sen cahit almalı, maşin almalı, sana gitmeli, toy etmeli. Abdullah. Yiyeceğinden başka da var. Nemede? Türkmenistan'da. Yiyeceğinden daha başka da gitmeli. Nerede? Evet Kerimcan. Ben daha önce yankı sorumu çok hak vereyim. 13 milyon aylık alıyordum. Hükümetli işleyen. Otobüsçü oldum, şoför oldum. Evet, eğer de sen yaş oğlun oldun, senin öğünün yok doğru değil mi? Atan öğünlerim çıkmadı. Yeni işe senin atan üstünde oturup bilmersin. Ondan sen cahit alma için 13 milyon al yanaydım. İyice işe getirecek mi? Giyeceğini getirecek mi? O cahit alacak mı onun bile? Sen 13 milyon alıp cahit alıp biliyorsun. Sonra bana bak düşündür. Ben sana yan aytma başta. İşleyecektin deyip. Hadi sen günlük işlek gelen ileride. Ben daha Kerem ayda oturuyorum. Udak günü işlek geldin. 13 milyonum aylık aldın. Hani nerede sen cahit alıp korkun mu? Sen ne demek? Ne udak bunu işlek gelip akşam ne arkan vurduraymasan başka alaç yok. Yo arkan vurdurmak gerek. Gel altı çocuktan başım çık gel oldu gel ha.
Ya gülerdim. Men yeke jabarda da aýtjak. Şurada yeke jabarda. Kim näme diýdi, şonu diýdi. Men beýen ýan tarapym şol. Häzir ýurtdaşyna hemme ýeri teredik gör. Gat köp bet döwletler ýörenler uç sebäpden. Dogry mudur? Dogry. Biziň ýurdum arasynda ýatyp durýan. Eş topman Kerem ağa doğru adet Abdullah. Yani benim borcum 15 bin ötekinde Ali valadı. Bilesiz mi? Yani o bir maşına bana 3 çağım ben biz cay salı bilemiz yok bize. Dinle. Abdullah dinle. Normal ya naşak olsan aç. Normal nagtasan geçecek olsan geç. Aşağıdaki yer yanlara plan vilayet plan hili plandan bolunda atip yalacak olsa yap yayın doğru neskeyim. Bu mu? Doğru. Teret plan vilayet bir vilayeti bir adam gürlep bilmez içili. Alparslan Ya adam yayın yap. Yayın yap ya da kapat yayını. Ben dedim vilayette karşı şey getirme. Yok durun ağam bu. Alparslan seni moderator ettim seni Alparslan. Gayrat et Teret Çolakları. Men yekördüm hemmesine yetişip bilem ok. Yok, berde vilayet ayrımçılığa gerek yok. Hemmemden bağırımdan bir doğun, hemmemden... Bari Türkmen ol. Ya da oturuyor ben düşünen maksudakları bari bir Türkmen ol. Elbette. Hemmem Türkmen. Hemmem aldı bir. Suat aldı Hemmemden bir Türkmenlerimi bir ecekine yetip doğun onu oraya da bir de kalsın. O ecek ölümüne basıp görmeli önce değmeden önce. Çok ölüyor bana. Rost ölümüne basıp gör. Ne değil yok ya şu. Ondan sonra görmeli. Eşek ağzına veren diye oturan eşek var ya safta. Ecek önce kutun koydum üstüne koy. Yanıp durma odun üstüne kutun koy. Ne ağlamaya mı? Ondan sonra beyleklere basıp görürsün odakları. Beynam takta olur yalı adamlar aramızda var. Neyme değil. Hayır bilemiz o var bir daha. Ya o da sır aksaksız olmaz ya biliyor musun? Liboy sırda aksak oluyor da. Olur ya geçik mağı. Hırda diye adam geçikler. Vatandaşlar, ana Sonyalı adamlar, şu bilin efirmide gelip Sonyalı yok adamlar, solu neyim adamlar olur. Ana hiçbir bilimden, medeniyetten, ömründe eşitmedik adamlar olur. Bilim medeniyetin neyemediğini bilmeyen adamlar olur. Eşek en atadından terbiye görmedik, eşekli olur, en atadından terbiye görmedik olur. Terbiye görünme orada böyle etmettir olur. Şimdi bir cemiyet olup çoğalatları terbiyelemeli da mecbur ne edecek. Ondan şimdi devam edelim. Ana cahil olup bilem yok ya yankıda gördün mü? Yine iyice işçenge gecenge et ya ona cahil kurma için, toy etme için mümkünçülük yok. Ben Türkiye'ye daima başka varyant yok. Abdullah. Ha. Doğru aytcan ha. Doğru aytcan benim hükümet işledim. Ben oldum Balkan'dan. Hükümet işledim. Hükümetin başından kaptanından kazanç ettim. Kara kredi ettim. On boş vatlam. Gelin alacak ettim. Müstaçla kabreledim. Video kamera maşinimi oynadım. Diyecek olayım. Yatman az karfırfın kazancım edip oluyor. Eklencinin kavlak oluyor. Durmuşundan dürlak oluyor. Hastayı koştuğun talbın mı oluyor? Yani Allah'ım sana. Bir ayda bir yılla edilip bilem o kadar değil. Eğer de Türk'te ya yurt dışında işleden bir yılla 2 yılla cahiden sen otur 10 yılla 20 yılla edin yanında o da değil. Ben şuna hiç çok oluyorum. Şunu oturuyorum. Yani bizde de aracı kıyımlardan karfırfın kazanıp oluyor. Durmuşunu ödünden kalıcı dolandırıp oluyor. Yani kuş gel cahit alını bilem o elbette. Yani kalıcı durmuşta yaşar yani. Eğer de yaslan ayağını aldırıp yaslan elbette bana hiç edilem o. Fakat Feride ağam. Olur. Sen eğer köşkü alıp oluyor sen Türk'te ne kendin köşkü al cahil kurdun. Köşkü alıp maşinam aldın. Yok senin köşkü alıp yolun yok. Hükümetin etmeli işi var ya. Köşkü al yolun yok. Kanalizasyon yok. Doğru düzgün top yok. Doğru düzgün kağıt yok. Doğru düzgün var ya. Doğudan yok da. Doğudan ullokan. Nakaratan da var ya nakarın. Adacık köprüye attığına vıyran ediyor. Adacık adra attığına doğudun bağırda bildiren. Abdullah sen nereden arıyordun? Nereden? Yok Kerem Burmut. Söyledim de onu aydı. Kara Sonyalı hükümetin etmeli işlerinin hiç veri doğru düzgün ediyor. Onlar dine sol vize alıp haram pula öğrenip. Abdullah. Doğunun burada da idin. Tenon bir aydanın bile dendürle onu anırda düdlemeli adamla düdlemeli odatları diye na. Onun bir aydanın bile hiç şey falan yok da odatları. Ferhat. Sen köpçülük olup barsan, bir de yol çekip beraber gayret et. Sen dost gayret et. O ne yolun başlığı, yol eden başlığı bir de yol çekip beraber gayret et. Ayda değilsen, bari yine o Brian'dan başlık geldik koyuyorlar sana. Ona Brian'dan varırsın, indi kaybol ya dik koyuyorlar. Son kayvarsın, yine son düzeltmeden mümkünçülük yok. Onu devlet onu şunu diyeyim ayette. Onu devlet düzeltmede adamın elinden gelecek rahat yok o da. Sonra bir dilimiz bile aytmasak sonra düzelmiyor. Bir köpçülük olup sonra bahsediş etmesek, sen etmesen külümüş karyat bir sen git adından bir korkutmasak sonra hiç vakit etmiyorsun. Yok bunun sen nereli Abdullah benim? Ben Mardan. Marın nereden? Yok sen. Yol öten. Murgak Baptalı geçip gördün mü? Murgak Baptalı geçip gördüm. Murgak'ın içinden Marmara'ya yola çıkıp gördün mü? Gördüm. Yollar nehili. Kağıt alınan mellekler nehili. Her yerde var o yerlerin var, evet yerlerin var. Nedirinde yönü gözü zaten bir göçtük kolun, birine tane mellekleri göçtük kolun. Hiç kime aitmadan yankın aitsın yal köpçülük bolup gitmeden. Hükümetin öyle geldi karnım getirip gitti kavatına. Tamam. Onun tuz diye yani.
Du nire de var ayollar alır barmak gel du mena görmedim mi? Oğlanı da var. 35 yaşadım molun yeni geçen olur al du davat gelmedi mi mena? Senin Keremcan, ine senin oğlanda bir tane başlık yaşayandır ya bir hekim oğlu yaşayandır. Hiç kimin oğlu yaşamak men oğlandı. Yok, bir zat bolundur da senin oğlana senin yandır bir ne bir problema çıkandır da bir hükümetin ünlü şöyle çekilendir. Olmasa mesela benim oğlama hadi oğlanın yolunu görkep bilemokta. Yani benim oğlanın yolu yani neme ol traktör bile keys traktör bile yoraymasın görer herhalde. Ona hey çakır çek asfalt et deyip ayda adamlar ahir sonra bir ullokan dağın daşyalak daş koydurdular. Kerem. Abdullah. Kerem bir dostum bir Abdullah. Haydiler. Dostum bir sözüm var. Dostum eksem var. Bir Balkanlı bir Balkan Balkan ne yaşayan? Ne Balkan'ın nevi çıkıyor. İletimde nevi çıkıyor. Daha çıkıyor. Türkmenistan'ın en köp yerde Balkan'ın nereye doğru değil mi? Allah. Hem de Türkmenistan'ın yerden eklenci değil la şu hakla ya. Nevi tohlu hem de çatadan çıktı. Balkan'ın var. Maşin Türk olmayan yol olurken. Onları da seriden okla. Halk hayzi bir millet var. Arış kayıt etsin. Sen barının bile şu 100 adam olup barının bile sen dinleyen okla. Ne yaş adam toplamı 1000 adam olmalı. 10 adam ol. Çünkü ayağı kalsa elbette onu ettirip olur. Yani onu ten aytlayan eden okla bu var. Halkını etmeye. Her kimim öz götürmeyen ork ya. İdin eplerden ork edilen okla şunu. Ona yurt dışına çıkar. Ekim eyle böyle gurulayanın bilen. Men fikrimce men yanlış mı kadi yanma? Yok yanlış mı kadi mesela onu. Teret dünyada var ya bir kaçan. Dünya mesela Rusya'nın al, Hindistan'ın al, Xitay al, Amerika'nın al. Hangi devlet alsan al. Sosyal medyada adamlar derdini aytmasa ya olmasa televizyonda adamlar derdini aytmasa başka aydara yeri yok. Mesela o da o neçin devletle çıkkanda ay plan öldü. Ay plan öldü deyip kıydırmana sende mümkünçülük yok. Sen sosyal medyadan faydalanmasan mümkünçülük yok. Bir de mesela televizyonda yok kurban oluyor adında kaymalı ama başka hiç ile televizyonda halkın derdi aydılan yok. Ondan sen mecbur sosyal medyada aytmalı oluyor. Yurtta sen şunu yani. Mesela YouTube'da Türkler derdini aytıyorlar. Ay plan oldu. Onlar onun üstüne televizyonda çıkamaydılar. Her yerde derdini aytıyorlar da adaleti gözlep tapıyorlar. Mesela Berkat, evet. O dostum. Berkat, yine ben şu an öyme, yine öy aldım şu orada, bak ben aldım, kvartir aldım. Şu kvartiranı içini doldurara, öy koşuyla doldurara bende mümkünçülük yok. Ben gittim, görüyte dernek başlıyordu. Şu derneğe haiz ettim, bana dedim, öy koş gerek dedim. İstiralka maşin verdiler bana, televizör verdiler bana, ondan divan verdiler bana, ondan sonra ne? Başkadan o tüp verdiler yakma için, karadı şu yaşama için neyme gerek olsa şu himmetinden verdiler bana. Ben alayım seni ettim ha. Yöne, Türkmenistan'da son yadat yok. Türkmenistan'da mesela bir kvartirada, Aşkabat'ta kvartirada yaşayacak, hiç saat yok içinde. Derdin aytıp barsan, onu derdin dinleyen yok orada. Mesela kvartirada yaşayan bana bir kömek ettiğine diysen falan hiç kime hoş vermiyor. Size hiç kimden dinleme ya. Son için ben bir aydatım eleyene atbarsan Abdullah. Onun berde öğrene düşmanım adam mı diyecek ben sana, öğrene bir direktörler diydirmedi diyecek. Öğrene gelen dağıtları elbette ben biliyen içimde yanıp diyetin gelen dağıtları diyen de Ayşe'yle diyetin gelen bir de gururlarını yeşillerini tutuyan. Yani benim fikrim ne ayırlı? Ben onun diyenin bilen hiç işte ütkeyen dağıt yok biliyor musun? Ütkeyen dağıt olsa böyle benim koşulsak sana. Şu diyelim bilen ütkecek olsa benim koşulacak sana. Yani benim işte gururlayan boş gururun mu kadı yani? Sen diğerini doğru değil mi doğru? Sen diğerini doğru düşünmeyen adam başladı. Sen diğerini vapşe düğünü düşünmeyen adam da başladı. Sen hiç fikrin ekleyen. Derde yanlış düşünmem. Sana her dağıt diyen ma. Ulayetin her dağıt değil oturanma. Onun bilen o öğden kavuşakta fikirlerini var. Sonundan çıkar da. Onun gönüp diyelim. Hiç şeyli. Benim diyelimlerim ölecek. Yok mu kadiyanlar? Sonra hiç yok. Berkat. Yine YouTube'da görsen Türkiye'de ne tane mollalar var yine. Güçlü mollalar YouTube'da çıkış ederler. Ya olmasa tiyatrçılar var. YouTube'da çıkış ederler. Kavat canlı yayın açarlar. Efir. Sonradan halk bile işleşme için. Yine yan gördün sen. O bir de ay levaple marla beyle deyip hiç ile kellerinde akıl yok adamların var. Sonradan YouTube'da, TikTok'ta ondan başkadan sosyal köpçülük yerlerinde şolar terbiyelenmeli. Onlara akıl vermeli. Onlar yine atatam son yaldırıların karan nimesi pes. Fikirleri pes. Şolu köpçülük yerinde öğrenmeli parmağını bilen o. Ya olmasa çağasına ne ahil terbiye vermedin bilen o. Ya olmasa ayağına ne ahil terbiye vermedin bilen o. Şolar hem şöyle terbiyelen ya. Onun üstüne siyasi meseleler hem şöyle çözmeli. Köpçülük yerinde çözmeli de sen köpçülüğün problemasını. Mesela sen ayağın kol değer olsa ben giderim üyümde terbiyele. Çağan kol değer olsa giderim çağan üyümde terbiyele. Evet, dışarıda o terbiyeler ama dışarıda koçada terbiyeler yok yani. Yok, yörükte hünermenler var.
Yürüyde hünermenler var. Çağı oyuncu, psikoloji oyuncu, mollumlar var. Giderin çolun yanında terbiyeler. Ya olmasa YouTube'da yine mesela YouTube'da, TikTok'da yürüyde hünermenler öyle leksiyalar veriyorlar. Plan etsen, plan ol ya çağını, maskalanı, ne ahil saklamalı. Şol hakları var da bilim veriyorlar. Ana, bilim niye de var olsa, soyarik partinin bilimi almalı. Ol YouTube'da olsun, ol TikTok'ta olsun, ol köyünde burada da, ol mesela milyon tane adam sen ne edip o mescidin tepesine çıkıp kıygırıp olarak haber verip bilmeyen ben. Ondan sonra göre de YouTube'dan temi vaat etmeli oluyor. Eydalanmalı oluyor. YouTube'dan, TikTok'tan. Onun üstüne evet berdi. Hocam Kerem Salman. Vehimni görkök bilmeyen oğlan kıyılar var ya. YouTube'un, TikTok'un üstü bilen vehimni görkök diyorlar. Mesela televizyona çıkmana mümkünçülük yok adamlar. YouTube'un, TikTok'un üstü bilen meşhur var. Bilenler şu an. Abdullah sen açık koyan. Düşünen olma. Yani bilin bilen mi? Yapık yurtlara değişti ol kitap. Yapık yurtlara yere bilen yurdumuz. İsten dağını apten gorkodu bilen o kamera açıp isten yerin çek bilen o. Aleykümselam. İnternet ile meydanda aile terbiyesi verilmiyor diye. Ne edecek televizyonda yok abidde. Televizyonda hiç saat öderdin aydıp bolan ola. Televizyona aydıp bolan olsa onda bir de hükman giderdik de televizyona varıp aydardık. Yani Türkiye'de bir sonra televizyona aydıp bilyaz. Aydıkam ne gerek. Ana Murat Kurbanov Fransa'da televizyonda çıkış etti. Dursultan Tağanova televizyonda çıkış etti Türkiye'de. Amerika'da çıkış ettiler her yerde. Adamlar çıkış edip televizyonda aydiyorlar. Yani bizde mümkünçülük yok televizyona çıkmana. Bizde öte gizleyerler değil derdin. Derdin ayttın mesela ya vatan dönü ol. Yani mesela şu orada men şu orada derdim aydiyan. Umum halkın derdin aydiyan. Onu vatan dönü olan ediyorlar. Dileri öldür vatanın dönü olan için bir de solada uyuyorlar. Öldür vatanın dönü da olur. Öldürü halkı edip sakla oturuyorlar, kısıp sakla oturuyorlar adamları. Ondan kısıp saklayalar. Şunun için biz mecbur çok turmeden çıkıp derdimi de ondamın da aytmalı oluyor da. Başka mümkünçülük yok bizde. Kara sonyalı bir vatandaşlar Türkmenistan'ı düzeltmek için her kim günde bir saat çıkışı Türkmenistan'ı düzeltmek için ılgasa var, ummasız kömek koyuyor. Ummasız. Türkmenistan'ı düzeltmek için. Şimdi biz Türkmenistan'ı düzeltmek için ılgamalı. Ödümüze inanmalı vatandaşlar. Ay, bana vatan dönüm diyorlar. Ya olmasa konuşayım benimle katlaşmaz. Ya olmasa yeni orada bulur. Haçan dövrün tayağı depenge degençe adalatsızlık sana karşı gelince karışıp oturmak değil de günde bir saat sonra Türkmenistan'ı düzeltmek için ılgamalı. Men ona ne gece gündüz işleyen ondan kalan vaktına dine iyi biçip ön maskalarını böyle geçiren diyor indi Türkmenistan'ı düzeltmek için ömür vaktini ayırmalı. Ayırmasak var biz katı yerbetleşip var ya bizim vatandaş katı kıyınçılıklar bilen kavatlaşıp dur. Şimdi ipneyen ağız bile seyredeceğiz. Başka vatandaş varyant bir ona kadar da Allah ne verdi. Oradan lovat tukunat diyenler. Sol vatandaşlar neme? Hükümet tarafından edilen millet paraları ne diyeceğiz sol? Mesela Levağ'ın daha soğudun Maray'ın halkı var ya. Ana Aşkabad'a barıp ödünü kemsedip ödünün üstünden güldürüp işleyerler soyardı. Ağır işlerde o 12 saatlap 18 saatlap da işleyerler da Levağ'ın Maray'ın halkı Aşkabad'ın daha soğudun halkı Aşkabad'da katı hor olup işleyerler. Ödlerini kemsettirip yerli halk tarafından hemen aylığını alıbilmen, kıyınçılıklarını görüp adalatsızlıklara sesini çıkarmanı işleyerler. Olin şunun için onlara şatır diyorlar. Yine de sol hükümetin yanlış siyasetinin neticesinde. Yoksam hada Levap'ta iş olsa aylık olsa kovuy, Marda iş olsa aylık olsa kovuy, Daşoğlu'da iş olsa aylık olsa kovuy. Aşkabad'da kim varsın? Aşkabad'da dine din calmana, keyif etmene barar adamlar. Yöne iş yok olan için velayetlarda, mümkünçülük yok olan için velayetlarda mecbur Aşkabad'a varıp öz kıyınçılıklarını görüp işlemek oluyor. Şunun için vatandaşlar biz görüşmeli şey adaylar bile. Pertenin öğünü.
Prezidentin özüni bir düzeltmeli vatandaşlar. Prezidentin özüni talep etmeli. Sen näme edýän, näme goýýan? Bundan bir rahat bolarmy diýip bir talep etmeli. Köpçülük bolup ýakatyndan tutmaly. Meselem, maňa Türkmenistanda bar gürle diýen adamlar bar. Men Türkmenistana barýan, hagaman aeroportdan geçýän, ýaşamana başlaýanda Türkmenistanyň problemalaryny aýlygy köpelt, ýene näme? Pensiýany köpelt, ýollar oňar, togy, gady oňar, ol her gün öçüp ýanyp dur. Ondan näme? Başgadan enwalidlerin pulunu oňar, enwalidlere köprek pul ber diýip öz derdimdi aýtmana başlarna. Hökümet öz işini etmeli bolar. Hökümet aile köpeltmeli, dollar düşünmeli. Şoňa problemalar çözmeli bolar. Ondan şonu etmeli üçinem şo biziň ýurda barmamyza ýol bermeýär hökümet. Ýurda dolanmamyza. Özleri vatan dönügi. Özleri halka tereden oklar. Türkmenistanyň dargamagyna, Türkmenistanyň adamlaryň hor ýaşamagyna özleri sebäp bolup otýar. Dollaryň galmagyna. Dogry aýdýan. 4 milyon adam var. Şo jagada halky dolandyryp bilen ok hakyky. Şonu dolandyrmalyk üçin hem ýene de bizedem ýol beren ok. Şonu dolandyrmajak bolup, dogry düzgün öz işini etmejek bolup her zady edýärler vatandaşlar. Özleriniz prosto вот ситуацияны alıp görüňler de. Uragan boldu. Suw bastı. Alov belası bilen syny oturan. Может такой маленький сигнал, да? Kiçkinene bir signal zada bizlerin halka. Может уже vakti gelendir, aytmalı, demeli, хватит deýän vakti gelendir da. Это будет продолжаться. Просто sizlerin köp zatdan habarlaryňyz ýok. Ene mesela последний habar aýdama. Bir okuwçyny Aşgabatda bir maşyn kakıp öldüredi. Geçen şkolny. Ahal номер bilen любой vilayata gidebileseň. Давай скажем так, гаишниклар çekinediler zat etmeye. Ну, давай грубо bolsa hem daýbat etmeye da. Ahal номер bilen bolsa. Lebap, Mары, Taşrauz, Balkan номерлар Aşgabatda gire bilmedi. Пожалуйста, eneslere kiçkinene bir kandy desem, atmetka alıp koyunlar. То, что Ашгабад это вообще как бы Турция gelmeýän sat, ava Tutul men hem yaşa boladı как-то, ama Aşgabatda deport edediler. Öz paýtagtyňda bilet. Bizdes bile. Живи не хочу bilen. Aýlalar, ene sen diýende hem ýerde problema bar. Hem ýerde şoň bilen görüşýärler. Hem ýerde o ay problema bar, onu Hudaý gelip düzederler diýip oturýan adam ýok. Hudaý hökümet nämesin Hudaý düzeltmeli zatlar diýe. Yok. Hökümet näçin onda aýlyk alýar, hökümetem bir ýara gelip dursun, ol o köşklerde ýaşamasyn onda hökümet. Hiç bir problema çözmeyecek burada. Maşinler bir de versin, köşkleri bir de versin. O Aşgabatda kurulan binalar bir de versin. Hükümet o milyonlap mesela bir vilayete varsa o tutuş o vilayetin adamları daşına çıkmam oturuyor, önüne çıkmam oturuyor. Onda halka versin, benim hiç başarım yok. Yine halk nämetini dedim, ödünü de bir tane prezident taylan, solan tutmasdan dolandırsın deysin. Biz bir tane hem merad edecek adamı bir tapalda, bir de seyredecek adam bir tapalda, sonra verelim bu ipani. Sen başarmayan olsan, günün çekte yok oldu, git onda. Hudaý gelip çözmeli oldu. Olar ödüne, o kurban gulik teriye diýen datdan görýän, o Dubaydan jaý alyp ýegerler, iň soňky näme Amerikanyň prezidentini satyn aljak bolup ýegerler. Ondan Даже нас караңlar, эммеде проблема бар. Окей? Просто элементарно bir sorak şu yazan adama. Sen nerede yürüpsen? Neredesin? Это же проблема. Sen şu anda Türkmenistan içinde çıkı kaydanın, Turция, это уже проблема. Eğer çözmeyecek bolsa, da nahir gerek bu hökümet. Selam aleyküm dostlarım. Konuya gelen dostlarım. Lisiçki yok mu? Dostlarım o lisiçki da ben gojo. Bak. Yegenler satı oturan. Yegenlerde bak. Yegen. Лисичка, корейка. Бля, любой модель, любой, блядь, сорт машин şolardan sonra, брат. Sen походу bize tımı katına karıştırdın ha. Olur lisiçka sürüyor. Nedir o? Pick-up, inkom Highlander sürüyor. Highlander sürediler. Hani bütün lisiçka Highlander, men Highlander için 10 yıl işlemir dost. Ular dur bir sekund. Ular nereden pul aladılar ona kayıyor bana vurdu. Bu Highlander alma. Sen обычный vatandaş 10 yıl işlemeli olsa, ular hiç yerde işlemedi. Ya 10 yıl olmadı şu doğru işlemedi ya. Çağam etti yani cahil alıp ondan da kullanmam varlar dostum. Yok. Ular kan aladılar o maşını, Highlander'ı. Kim? Yine yegenler kan da aladılar.
Pullan yandır, ne aylasın, ne gurgat ya dostum? Yok, Murat, nereden pulu var? Davay o çesini gepleşemiz. Ben kuryer. Benim определенный aylığım var, düşündün? Ben desem, ova, 10 yıl gerek. Aha. Dostum, olum niden pul alyan, men niden bilen dostum, menden sen niden alyan diye men sızır bakıp pul alyan. Çiftlikte dostum, menden sonra sen niden pul alyan deyip. Şimdi, смотри, eğer de ular içkeride işlemin, bizlerin pulumuzu uğurlap, haylandır menedir on bolsa, bize bir yerde 10 yıllap işlep, öyümüzdekileri bakıp cay salmalık bolsak, haksızlık bol mu? Ha? Oğuz. Siz yani hatta ne oluyor karnınızda zaten da dost olanınızda anırda da levap marul tapaz. Ya bak o da takal etmeye geldin he. He? Tımı karşıyız ve anda tapasayız. Naturi sen de. Yok oradan da hemen Lugoy ayına varsan doğru yani siz kalacak kolyan onun için siz Yok. This is kan. Yani sen yerlen nireden pul alyandan bir fikirlen görürler. Nireden pul alıp biler yerler. Mesela benim atam minister ya daim prezident daimin atası halk maslahatının başlığı Türkmenistan'ın padişahı. Ondan öyle geliyor eğer al sana $1000, $10.000 ne maşin alacak al sana bir ya şey. Ondan o nireden alıyor pulu daim nireden alıyor mesela pulu. Daim de yandır olmasak başka kim versin yani mümkün ne olhan seni al olur. Yurt dışından maşin geçirmek için ona biz yakı verdiler ya olmasa yara geçirmek için ya olmasa. Dur. Abdul, подожди. Oğuzhan, sen lisiçka alacak dopsan ha. Uların yılı köne ya. Zattan ötmedi ya o. Nimalı? Gücüm ancak lisiçka etmedi dostum. Ben cahil halk böyle çağırıp da mekleyen onun da pul topladım da. 5 yıl toplam pulum ancak lisiçka düşüyor dostum. Sen yana 5 yıl işle. Bundan sonra bir normal maşın al. Только Dubai'dan alma. Потому что kara Oğuz. Подожди. Dubai'dan alma, потому что u yanda bilesen özün, как Aşkabat'ta yağış yağıp adamlar zat etti ya. Ama maşınlar короче utoplenik kandı boladı. Çoman maşınlar şimdi. Ova, lisiçka tok Türkmenistan için alasan. Onu hem girkizmediler. Вообще ova. Benim fikrimce senin tek maşin alma, tek yollar tüdelen ova. Yollar oңорорlar, ana sonda bolmasa tegerge eline verirler sen Aşkabat'tan mara. Minni pasportun tadala qaytmalı dostum. Minni gidip bu gitmeden bolmaz. İntekten maşin alma, yollar oңorsun Türkmenistan'ın prezidenti. Ondan da maşin al. Bolmasa tegerge eline verir sen. Olmasa bilesen bir şey. Olsan. Maşın aslında maşın görecek olsan marga var dedi. Den dostum memesinde bara meni malayın dost. Arzu etme 5 yıl arzu etme. Den dostum var ya şu maşinlar satıp Türkiye'ye açık koyuyorlar haber mi? Bilmedim ben. Varıp alacak bolupsan da. Nakilde. Ben var dostum. Vallahi deyim nesip Allah yol verse inşallah şunları yetten barsın. Yani alan yağatın ne maşini keyfine kadar 10 gün yaptırırsın. 10 gün süren sonra derrev o iyicenge tapmak için kreye edip başlarsın. Yok aslında yok. Andan çıkararsın. Kreye edip başlarsın. Oğuzhan. Bırak çıkar mısın? Bırak mısın? Kettem kişine bilme. Sana bir жизни удачи. Al niyetindeki maşınına yet. Benim dileğim şu onu. Abdullah ne işte doğru. Doğru çok barasana. Barasan taksavay desen. Kaylara söylemekten karasan. Ya dost. Ben ara men yaman sakin olun. Ben 60 tane maşin Türkçe olun derdim. Gitse de Türkçe kadım yok. Yo 60 tane var. Sürmesen maşin falan çıkıyor. Bilen maşini kat sürmesen maşin daha yalan ya. Kavat maşini nimetini öykünü açıp durma maşini. Adam bilen o da kuvvetlap yumuşça yürek gitse nimet. O kupların klaslaştırma ver sürdürey mesela ben korkkan 60 tane sürüyle mak olsun. Yok korkma Türkmenistan'da 60'tan yukarı znak sürdürmediler sana. Her zat rampada zatın aşağında çayda короче sazan tekinden çıkardı bize de gayet düşündük. Çünkü için korkma sen. 60'tan bir yana ötürmediler. Onun adı orada. He? Onun adı orada gayet her yerden çıkıyor onun da onu yanlış diyecek kadar. Ben sana sunay değil satıp kayda sana ver ne şok oladı. Men doğru mayten bir yedim ululla öz gücüm bilen göçtüm öz gücüm bilen çağılan mektaptan hiç kimden men yetim olan bilen maşallah oradan öydeki aytmanı kasıp oradan 4000'e yakın pul topladım bilen kasıp ölmeyi biçmen zat etmen bilen öyden çıkman o yerden çıkman yoksa kimliğin var mı lazım ama bilen so kasıp 4000'e yakın pul topladım ama da lisiçka düşmedim bilmedim men vardı onu lisiçka bilen bak çıkaran yetmedi doğru yo 4000'e seret menin öz inim var maşin aldı lisiç kaldı yamyasın lisiç kaldı yani ona 500 milyon 600 milyon euro pul çıkarsın. Yok sen Abdullah eşitmedin. Dur.
Sen eşitmedin az bunun aydan. Makara. Oğuzhan. Sağ ol. Cama soruğa versem de cevap verebilesem. Aydı ver aydı. Nime seni mecbur etti şöylere gelmeye. Cahit alacak maşin daima salın arzu ettim. Ne maşin mamar yetin o pulum da bilmedim ne edeceğim yol kireye merek gene iyice. Yıldan versen verdi. Men neme? Neyse 2018'de kalmıyorum da. 18. 7 yıl bol gel oturanda. Doğru mu? 6 yıl yok suyu de kaldı 6 yıl ya 7 6. 6. Öğlenen mi özüne? Ha 2 tane kıydım mı? Maşallah Allah bağışlasın. Oğuzhan. Kara. Sağ ol. Bizlerin bara yine şu Abdullah vahşi aktivistlerin açıp efir nimen aydadılar. Nimenle bizler gepleşemizde hiç kim gelmesin beri. Bize şu senin ayda oturan lisiçkanı Türkmenistan içinde işlep, iş yerleri açıp, şu anda işlep, şu anda alalım. Beçelerimiz üstünde bul aldı otumuzda düşündük. Sana bilesen mi? Bilmem az nime edeceğim ben bilemiyorum. Потому что вроде sen adekvatlı bir dese. Просто topla pulunu var Türkmenistan'a düşen puluna maşın al, beçelerin üstünde bol Oğuzhan. Benim açık Sovyet'im Çağalım yani olsa ben git çıkayım mesela benim ulim bir ikinci klasda ikisinin beraber gitti. İkisini bilen okudan oku biten komşum orskolla molum da ormolum. Okudan da Rus dilinde komşum ekledim. Onun git ikisini götürecek dedim bilen o itler var da o itler ne etmedin yoksa bir ökürçendeler. Onun inni şo götürüp baydansa çağalım inni boyun bilen den so net var bu çok problem bilen o çağalım bilen ka inti otur bilen. Kara inan mısın bana? Bugün erte yeni hazır azmas toplayın haylandır alaman desen ula ere deyip gidediler. Son o gününe yani yanında motorda bilmişsen. Потому что onun bir eri boladı hocayını boladı düşünük. Bunun için ben fikrimce vaktini yitirme. Nimeye toplan bulsan nimeye yetse şu olun git şunu al iş onu min. Bu жизнь kültürünü gör. Bu pameti kara отложенные жизни dediler da Türkmençesi bilen son yaşı men de koyasana. Son yaşı men şunu onarayın bunu onarayın yok bana kara sen yaşa. Miçta bilen yaşama. Miçta o kettelediler desen ere ber koy veresen düşündük. Son görüşü bilmişsen son bir yere oldu kalı gidip bilmişsen Osman düşündük. Maşın bana kara yine hem tapasan. В любом случае Жигули ya maşın. No. Sen o именно mutlu dediler de samı baktlı günlerini yitiripsan. Nadanım men yine şurada Turca'da bol düşündük. Şu için benim sana açık yapım. Nime yetse pulun git al. Yanında bol. Üstünde bol beçelerin. Seret Oğuzhan sen 2 tane kıydım var ya. Şoları mektebe gittim yani doğru değil mi? Sen eğer şu kıydılarını yine bir mektebe gitmen şoların bir beşli kalan gününde yanında olan olsan. Şoların her doğulan gününde yanında olan olsan. Her bağıtlı gününde şoların yanında olan olsan. Kemri'nin lezzeti yalak olmaktı. Kemri'ni sürüyorsun sen sürüyorsun o bir ayal sürüyorsun lezzetini görüyorsun da derhal taks etmene başlardın. Doğru değil mi? Ondan kıydıların lezzeti olsa sen o bütün ömrünü şolar sen yüreğinde oturuyor da şolar seni hem olar seni tüyüyor hem sen olara terbiye veriyorsun hem olardan sen şoların mesela ilkinci adımında ilkinci bir durmuşsun şu çağanın lezzetini alacak olsan sen şoların yanında olmalı. Şolara yine bir ata olacak olsan sen şoların yanında olmalı. Olar senden görüp durmuşta yaşamanı öğrenmeli. Sen şolatları şolara bilmesen, sen şolatları şolara berip bilmesen sen oları bağlı edip bilmeyen, sen oları durmuşta kötü belki mesela erinden ayrılışar, belki bir başına senin yokluğun şoların başına dert bolup biler. Sen şu şoların yanında değil mi? Doğru değil mi? Şoları gelecekte senin yokluğun padvadid edip biler. Cahim salım dostlar, cahim salım. Oğuzhancan, durmuş var ha, cahilen masinlerini var ha, değil, durmuş başkalarından yetelmeli. Doğru, Abdullah. Men dokuz klasa kodum. Dur alça bir soru versek men dokuz klasa kodum. Hiç bir ustaçılığı öğrenmedim. Pasonu eyle böyle nemeler işledim daha çopancılık yaptım. Şimdi men soru versek. Anada cahil halk bunu. Dostlarla atan kakalar koç işler hemmeti göçtü kömet kakalar. Men kakam yok bilen men göçmeli. Men ecenden nem kömet deyin men ecemi garrak dolar bilen. Şimdi men açık koyan men udaya bir yer kellanın özünden tet koysam diyor diyalaktan göçüp demedi. Sen oturuyorsun bir yerde. Olar öňe sen öňe gitmeýän. Dur adam bir yerde durmaya. Öňe gitmese iyide ya. Bir yerde durmaya adam hiç sana.
Biliyor musun? Men oturup aýtdym, gideýin diýdim, 4 ýaş diýdim, näçe ýyl bolsa işleýän diýdim, o geçer gider, ama men diýdim, o bir geleceğimi çağıramyň, aladan diýdim. Hudaýa şükür. Yo, şimdi onu düşünüp, onu düşünüp oturuyorum ben anladım. Men näder ancak kazanırım diyeceğim. Onu aytmak gerek yok. Serhat, Oğuzhan, давай mən şunu aydından sonra çıkayım. Kara Oğuzhan, запомни одно, yattan çıkarma. То, что hazır cay saldın ya sen. Yani bu konuda kızım, Serhat, bu Serhat, aydasana, yani bu konuda enem ki, bu konuda atam ki, bu konuda kızım ki. Sen git yaşa. Ne biçim bilesen mi? Senin hazır tayinlap koyan, saldıran komutan, en atan ki bolsa büyün ertelik, de yaşları kette bolsa düşündün. Kızına, beçelerine salıp koyan bolsan, bu komutan onu gidip, ular hem ere deyip öyleni gidediler. Düşündün. Yeneyem, bilesen mi? Bence bilesen mi? Git huzurunu gör. Git yaşa. Edi bilsen, şuradan topla. Yeneyem sen şu yanda işler bilmişsen, yeneyem işlersen, yiyeceği işlerini tapasan, bilmem. Sana açık yol, bak, can sağlık, uzak ömür, becelerin içinde elçik, kalan emmesi boş. Davayçı yiğitler emmengizden. Öýe barýandan paýlaşýarlar bilýän, öýe barýandan paýlaşýarlar, onu gaterwet bolýan, ya oturup baglan ýerlemem boldy. Gaterwet bolýan. Oň çyýy mesip indi kay Allah ýol berdi gitjek, çağa çykdan arasynda. Edil, al bilmesem iň bolmany bu şeýler ýapyşdyrma çarşarna näme deň? Bilimde bolýar. Şu wagtda men indi şu men jaý tutdum, bir tane kwartira tutdum. Ýaşamak üçin. Şu kwartira hiç ýyl içinde hiç zat ýok, ödem katxa padı gelemdi. Men gittim zat dilemene. Yani şöyle hükümetin nimet var, cemiyetçilik kuramalar var şöyle. Ana dernekler. Şu derneklere barıp aýtdym, menin dedim öýümde dedim köprü divan ýok dedim. İstiralka maşin eşikler ýumak üçin ýok dedim. Telewizor ýok dedim. Yatmak üçin yer ýok dedim. Hiç zat ýok dedim karınç. Tutu ýok dedim aynalar üçin. Hiç zat ýok dedim bana. Tutuş öý goşy multuna berdiler şolar. Men diňe 1000 TL maşine berdim, hemme öý goşy getirdim, hemme öýümde hemme bar. Garat. Owa. Hökümet bäýärde kömek etýär taňa. Mümkinçilik durajatyn ýaşamak üçin. Edil şonu ýalam Türkmenistanda bolmaly. Meselem bäýärde nähil diýsem, baý adamlar käwat öýleriniň goşuny şo dernege berýärler. Men alyň birinki könüldü. Sidem halka berersiňiz diýip berýärler. Ondan şonu ýaly garat, onu ýaly hökümet bäýärde halka berýär. Senem hökümetten bir köpçülik bolup hökümetten talap etmeli. Diňe sen däl, hemme bilelikde hökümetten talap etmeli. Bir de ýaşamana mümkinçilik üretdirmeli. Ana şonuň üçin göreşmeli. Men sana berjek maslahatym, mene sen gidersen çağalanga görürsen, dogry, 2 sany gyýdym bar. Şo 2 gyýdym erleri Türkiýe gelip işlemedi ýalyk, sen bir zatlar dörekdi. Sen bir zatlar kömek et. Sen şo çağalanga kömek et. Olar diňe bir ata mehrini görmedik çağalar, geljekde öz çağalaryna ata mehrini görkezmendilerler. Ya bolmasa özler gidip Türkiýede işleseler meselem, çağalaryna ene mehrini görkezmendilerler. Şonuň üçin sen ýüregiňde şudatlar geljekde bir bolmasyn diýsen, sen bir de kömek et. Umumy halkyň birikmegine, aly birleşmegine öz hakyny talap edip almagyna kömek et. Ýogsam bir sürü nemeler var. Betdaçlyklar var. Atasyz çağalar gider, enesiz çağalar köpeler. Olar geljekde jemiyete ullakan diýan talap bilerler sebebi terbiýesiz ötüp bolýar-da. Terbiýesiz ötüp bolsa, ogry bolup biler, narkoman bolup biler, küntüçülük edip biler, her türlü zat edip biler olar. Şonuň üçin sen şonu ýaly ýetim çağalaryň köpelmedi ýaly, ýetim çağalar Türkmenistanda bolmasyn diýsen, ence köpçülüge kömek et. Köpçüligiň birikmegine özüňem düşünüş adamlar bilen, adamlar beýdip görmäliň, gyzlarmy atasy östürmäliň, enesi östürmäliň, birgeliň de şu problemany çözeliň diýip, şu biziň efirlerimizde, biziň goýan wideolarymyza like goý. Türkmenistanda bir zat bolan bolsa senem şonu kamera düşürüp alyp bilýän bolsaň, şonu hökman al, ýa bolmasa alyp bilýäniň biri bar bolsa şoňa haýyş et. Hemme ýerde şonu işleýär. Hemme ýerde hökümet işletjek bolsaň, bolýan kemçilikleri ýüzüne basyp durmaly. Sen haramlada, mun ýaly bolma. Plan ýerde plan boldy, plan ýerde piskan boldy diýip sen şonu aýdyp durmaly. Sen şonda rahatça
kemriňe minersin, gıylaňa atada bolarsyň, aýalyňa är bolarsyň, iniňe taňa bir haýyrly çaga bolarsyň. Şonuň üçin sen göreşmeli. Boşa durmaly däl. Göreşmänine aý meňe watan haýyny diýýärler, watan dönügi diýýärler. Ony özleri dönüg adamlar sana dönüp diýär. Onda hiç ile Kim diýär watan haýyn, watan dönüg kim diýär? Ben çık diýär. Hökümetin işgärler diýerler maňa. Yani hökümetde öz işini etmeýän bir gaýrat adamlar maňa watan dönüp diýär. Sebäbi özleri özleri problemalar düzeltdiler. Dollary ýokarlanmagyna sebäp boldular. Dollar 100 000 manatda dur. Ondan ýol ýok, suw ýok, gaz ýok, dogry düzgün elektrik ýok. Gara müňlerçe problem. Ya aňarda diýär dollar galsyn diýär. Men aýtdym aňarda galmasyn dollar. Düşdün ýani dollar düşse dağıtlaran düşýär diýen. Sen diňe özüňe düşünmän diýen dogry däme Abdullah? Evet. Düşdün dollar aňarda. Düşdün. Bir düşdün diýenmeden peýda ýok da ýöne. Bir düşdün diýenmeden peýda ýok. Biz şonu düşmegini talap etmedik. Onu düşüp bilýän adamlar bar. Düşüp bilýän adam kim? Düşüp bilýän adam Türkmenistanyň Merkezi banky. O nähil düşüp bilýär? Türkmenistanyň Merkezi bankynyň elinde manat ýasayan enjamma, pul ýasayan enjamma. Şo puly halka dagat ýa, kredit görnüşinde 30 milyon kredit berýär. Meselem öýlenen Şonda düşüp diýme Abdullah. 3 manat näçeden dollar. O şonu öýletin eden. Ýöne şonu indi bazar wagty dollar beren okda Merkez banklar dollar beren ok. Ýöne şonu düşürmäge Merkez bankyň mümkinçiligi bar. Nähil mümkinçiligi bar sebäbi elinde manat bar. Manat ýasayan maşin bar. Şo manaty köprek ýasaýa da adamlara jaý berýär, kredit berýär. Kredit berýär adamlar jaý alýar, maşin alýar, şonu ýaly özlerini tutýarlar häme. Özlerini tutýarlar da her hili ölümler öndürmäne başlaýarlar. Meselem potrotuna gowser edýär, maşin oňarýan adam maşiny gowser edýär. Gara sen ölüm öndürüp başlaýan. Önüm öndürüp başlasan var yurttaşından önüm satın almak gerek gel oluyor. Yurttaşından önüm satın almanım geçinip oluyor. Yurttaşından dollar bile satın alıyor. Abdullah men 100 dollar pul aýyp koydum da. O 100 dollar puly karoçy mesai işläp 3-4 gece işläp o bölek koyduk. 100 dollar pul aýyp koydum. Ne onu şunu gorlaýam. Ne dip nämeselme? Men Amerika barjakda var, Türkmenistan barjakda bir köp çağal bol ekden bilmän oýullarsam ondan mundan kösen bir ekden bilmän näme şo hiç kim aýtamok. Ýöne bir bölümde var. Şo 100 dollar var, 100 dollar mana detsek de şoňa var berjek. Şey berdim bolmaya başga nämesem bol. Ýürekden çykdy men bilýän. Ýürekden çykan boldy. Sen bir sany magazin gur. Ya olmasa bir sany çörek pişirýän pekarny gur. Ya olmasa önüme öndür de halka arzan payla. En şonda adama kömek tutuş halka kömek edersin. 100 dollar urpama da näme Abdullah 100 dollar. Men o dollarla edip bolýan zatlar bar ya, meselem marojny nemal aç ya olmasa kiçirek bir kalan diýjegim 100 dollary bir köp adama bermäne finançda, köp adama. O zaman näme bolsun? Mesela 100 dollary böldürýänle iň olmanda 8-9 halta, 10 halta düşmeli. Näçe halta 10 düşdi? Şoň alaýyna kim şo galypda näme bolsa, şoň hakykatdan şoň näçe bolsa, şoňa 10 paýla 8-9 kişi, ha, dogry däm? Olam bolýar, ya bolmasa owaň ortasyndan ullokan bir sadaket, nahar ber halka. Men ulaşmaýyny odatdyr. Men diňe ertip berýän bollan, şo başyndan sowul ýaşon. Ýok, ertip berýän olam bolýar, ýa-ni sen nähil olanda gowy, haçanda sen balyk, meselem sen balyk tutup berme. Meselem bir adam sana dileýçilik gelse, sen şoňa balyk tutup bermede, şoňa balyk tutmany öwret. Sebäbi galan ömrüne ol adam kösenmez. Sen şoňa bir zatlar öwretsen bar. Balyk öwretsen, sen şoňa şu ýaýynda halkdan dolary, halk näme diýen 100 dollar pul bar, ben ýüregimden aýtdym, şol mesaj işläp bardy. 100 dollar pul bar. Näme diýen? Uny urup bir halkda näçe halta unuşsa, un bereýin ýeter etmede ýa-da bir kişi bermän ýanky ýaly, sen aýtsyň ýaly nemesen gowy aýtam. Näme diýen şu 100 dollar mana döwürjekde ýeter etme, men öz içimden geldi ha, bäten bar başyndan näme bolsun? O satakam bolsun nasol bilýän, köp ýerde Allah men gorat, taga bilýän. Gorat utaýa şükür canım sag, iş canım sag, elim aýam kuwatym güýjüm gadandym. Şu 100 dollar men bar zat berjek birine sataka derler. İn gowy men özüme öz pikirimde
Yanka böyle demedeyin. Un alayın. Ne çalda düştü? Alttan 5, 7 halda düştü. Şonu hakikaten hem köp çağırlar verecek yönü men. Mesela ekten demet bilmeyen kıynarak kolla köp çağırdı bilýän. Bir halda unun bir aydan o köp çağırlar. O hojulukda. Bir aydan. Öyle men ördüm 5 adamlık bir öýdü. 3 tane çağa, 2 tane inata. Şonda näçe 20 mun öýdü, 20 mun, onda şun 20 mun. Mayıp çağları verdi ya. Mayıp çağları pul hökümet berdi. Dura onları pul. Yok, hökümetin bereni yetgendendir olar. Yok gittin o kolunu men aýtjak bolýan muny da mätäşderler olar. Bilýän. Köp çağalı öýlere ber. Özüm nämes. Etimler öýüne bat ya, tataka ber, şol gowy kawulary. Etimler öýüne berseň bolar. Olan gowy pikir. Bilmedim mene nämetjemde. Ýöne men berjek şonu edip bolar. Onu Amerik paraýy edip bolar. Näme aklyma gelse edip bermek. Ştadan giden her oğlan yani bilen şol aydan başyny tataka edip $100 näme edip uny uryp közenlenlere berse iň bolmany elimizden gelen kömek etdik. Bu ne bilýän halka. Ol öwünmek ýene gatlar ol her kim başyny ol bilýän. Edem ol bilet golan ýerine. Doğru. Efire geleli indi temamda geleli bizim temamız var. Dostum ben biraz gün 20 minutdan geldim yarım saat bir işim var şonu edeyin. Makine start da şonu bakayım vakt olup geliyor. 2 yıl saat. Olyan awar şart edip boza halktan şu bir tane mail okudum. Ne edip boza an näme mesela şu $100 halka verecek da. O ne deyin ben mana deyin näme deyin şonu içinde nerli. Bu arada sağlığımız onunla. İçinde sünnük hem gurbetçiler sizin arzuňyzy etip bir çağıraňyzy oşmak dile etdim. Hemmeňizden. Sağ olun. Boldy. Vatandaşlar, gurbetçiler meselesinde de, yurtdaşynda işleyen halkymyz meselesinde bizim öz çağamyzda, inatamyzda, aýalmyzda gowuşmamyz üçin hökümet hiç ýol çäre görenok. Ya aýlyklar köpelden ok, ya bolmasa dolar verenok manykda, ya bolmasa pensiya, ya hiç aýdan ok hökümet. Ine yurtdaşyndaky adamlar gelsin o, öz inatasyna, öz çağalaryna, öz aýalyna, öz ärine gowuşsun o diýip bara hiç aýdan ok hökümet. Diňe şol öz siýasatyny dowam etýär. Hemmerat gowy Türkmenistanda problema ýok. Hemmerat men çödýän diýip diňe şol ýalakdatlar aýdýar da. Ol yurtdaşyndaky adamlar kösenýär. Şoňa bir yurdun içinde gowrak aýlyk bereýin diýip hiç iş aýdan ok. Ine boş gürleme aýynda diýdi. Boş gürlemeýän bolsak görkezsen bir de hökümet nämetde seniň ýurda dolanyp gelmek üçin iş töretdimi? Aýlyk berdimi? Näçe ýyl geçdi sen yurtdaşynda gedýäňe? Näçe ýyl geçdi? Iň bolmanda 5-10 ýyl geçendir. Yurtdaşynda kösenip getip berýär. Hiç kim ýydan ok dedi. Seniň yurtdaşynda bardyňdan hiç kimin habary ýok. Çağalan göresin gelýän diňden, o zatlardan sen arada hiç ýyl hökümet aýdanam ok. Ine yurtdaşynda halk bar diýip. Näçe şunýalak datlar diýip şerde otursaňyz hökümet näme diýär? Zato arkaýynçylykda hem şu taýdak oturanlar arkaýyn ýaşap otursaňyz näme üçin şunýalak goş görýäňiz? Evet, sen çağam yanında olmasa. Çağam men yanımda der, çağam yurdumda ýöne zato arkaýyn ýaşap oturlar çağam. Arkaýyn bolmak bilen bolýan mesela türmede de adamlar arkaýyn ýatyp durýar ýöne çağat yanında däl. Başga näme gerek? Ýa başga näme gerek? Ýa uruş gerekmi ýa dawa gerekmi? Sen berde işläp ýaýalym ýanymda gerek, men çağam aýalym ýanymda gerek. Alqaýt ýanymda gerek bolsa, goýberen oklarmy? Ne 150 milyon verip men näde çykaraýyn çağamy aýalym 500 milyon verip. 150 milyon 500 milyon men aýdylýan. Bir de gaýtamada hökümetiň çykaraýan talaby bilen aýtdyk. Näme talap bar? Näme çykar? Näme teňe üçin näme etdik? Aýdy otyň şo taýda. Oku hökümetine şöyle gaýtdyk. Oku höküminde gaýtdyk. Oku ýaşy Oku ýaşyny geçen adamlar näme etmeli? Düşünmedim. Oku ýaşyny geçen adamlar, meselem 40 ýaşan, 30 ýaşan adamlar okuwa dikkat etmeli. 30 40 ýaşan soň o taýda öz ýurdunda pensiýa diýen bir zat bardyr. Şo ýaşyny sen adap edip işlerdiň. Biziňe en atamyz şu ýaşyny sen adap edip işlediler. Inem ýaşynyň ahyrynda da hökümetiň berýän pensiýasyna ýaşap oturlar. Näme o näme edip? Pensiýa näçe ýaşda çykylýan bilýän? Yo näçe şoňa sen eliň aýagyň tutýanynda şo taýdadan planda edip bolýar. Ýöne biziňe ýaş bolamyz. Ýaşar ýurda da çykýan. Sen näme şu jeren alsana?
Näme edip bolýar? Tekrar ihtiyanlardan ihtiya berdi. Jelebim sen hem de adam sen. Yok yok men söýüşmän vatandaşlar tökden gaýran. Näme edip bolýar meselem şo ýokda 30-40 ýaşyndaky adamy. Gülendam. Nerede? Türkmenistanda näme iş edip bolýar? Hemme adam edip bolýar, elin aýagyň sag bolsa bar adam edip bolýar, özüň göwnüň getýän bolsa şo taýda özüň elin aýagyň sag gözüň bar bolsa awat bolsaň arka ýa ýola çykanda bir datip azar berýär, hiç zat ýok. Bäri kelip hiç zat ýok, pulum ýok. Pulum ýok. Hiç adam ýok, dogry aýdýan. Hiç adam ýok, pulum ýok ýerde, işem ýok ýerde. boş sorlamayın da gaýrat et. Boş bolsa men şöyle Şeydip ýaly ýurdum, şeydip satyp aýlap bören ýok. Öňe on diýäňiz, mun diýäňiz, on aýtýaňyz, bunu aýtýaňyz. Türkün telewizionyny görkezeymi sana? Türkün telewizionyny günde halkyň problematy barada aýdylýar. Antalya'da plan boldy diýilýär. Bizde on ýada ýok, aýdylan ok diýip dawa aýtýaňyz şöyle çykyp. Şon ýada. Ýurdun daşyndadyňy hiç kim bilen owa? Türkmenistan telewizionyny bilýän adam mı meden? Näme jemon bildirjek bol? Keypinemi? Bilmese sen hiç kim çare görmeden yurdun içine barmaň üçin. Ene ay Gülendamjan. Sen ne dogun? Häzir şerden aeroportda barıp men Türkmenistan barýan ýok Türkmenistandakylar gelmedi. Sen ýygyň ardyňa dep görýär ýa döşüme dep görýär şon ýada tam. Ýaram bar. Gülendam. Ne sen yurttaşynda gedýän, dogry dämi? Yurttaşynda gedýän, ýöne Türkmenistanda gitseň nähir bolardy. Sen öýlemanda öz çağa gitti Gülendam. Indi ýaşky, ýani hiç ile durmuşa düşünmesi gelen nokta halkyň ýagdaýyna. Häzirim şo gitti otyr Abdullah dost. Men awlat. Indi ýöne şonu durdurmaly, indi wagty geldi, beýdip gidip görsek bir wara şo Türkiýe ýa bolmasa bir ýerik durmuşa çykyp gider. Ýa susturmaň adym neme blog etmän, susturmaň. Oňa makla nemesini aýtmaň. Hey jelep sen ýaňyk. Näme diýip hemen? Ambeýden ýeren ýok diýär. Yaman birek biren gowna diýär ýaray bulawara. Men muny Agdynyň ak çykdy gurulýarly, gara çykdy bilet. Ulukhan adam, ulukhan aýal maşgala ýerki adam bolan tapady ýokdy. Halk kulýar bolsa, bir de ýurdun içinde näçe tane adam jaň edýär günde onu aşa. Yo, elbetde şu wagt nädip baryp bolýar, nädip aşyk bolýar diýip oturanken gaýdasy gelýärler. Ýurtdaşyna. Ýöne indi her kime de başardan okda. Iýmin. Ya problem etdir. Indi şonu halkyna gawja aýlyk berdiň halk gaýtmaý, elbetde gaýtmaz. Şu aýlyk ýok bolan üçin her kim çykmak etse ýa-da öýün durmuşyny gawlamak üçin, il hatyryny gawja ýaşamak üçin, gawja jaý edilmek üçin, gawja maşina edilmek üçin, çağlaryny ulatyp okutmak üçin. Şoň üçin her kim daşat etdi ýurtdaşyna çykyp bady dep gelýär. Gawja gadanja dep gelýär. Pul baý ýerde dep gelýär, işlet gelýärdi. Aňyrda nähil adap etýän, berde gadan ýanyň ýarsyň adam bolan okda. Menem beýdim dogrusyny aýdym, berde ýurtdaşyna. Men köp wagt bolan awantak. Berekellah. 6 aý boldy maňa belenme bäri. Belenme. Awa. Abdullah nerede sen niye? Kimlikli adaldın sen Perkan? Yok kimlik yok adamsın. Kimlikli görýän korkuda gedýän da. Ey Hudaýa şükür. Men bir Allahdan gorkýan dogry aýdyn. Ana naş wagt ba. Nurif men Türkiýede, Ankara'da men dogry aýtsam mara şu 6 aýdan geçdi da netip bolsa 13-ne 7 aý bolýar. Noýabryň 13-ne geldim. Ede Türkiýeden görmedik ýerim ýok. Biz dokument gaçak Antalya'dan gördüm. Antalyaň Kaşfiyet diýen ýer, İzmir, İstanbul'na diýişdim. Inem Ankara'ya geldim. Hem ýerine aýlym çykmap boldy. Ýöne Hudaý Allah goraýan bolmaly. Bir jigeden saklap dokumentim soran ýok. Ýöne bir çöwürmede düşdüm. Awtodan düşürip bir militer hemmeden kimligini alanda men pasport berdim. Ne kimlik ýok. Oja 3 aý 4 aý geçenden soňra ýa ýüzüme wagtda gulledy. Pasport mola görken men ýene jüýme sallady. Men kimligimi ana kendi birine mindirip görtdi meni. Awtoda. Beýle oglum başga militer gelip beni sorady. Onu ýa barlady men kimligimi ana kendi oturtdy meni sunkam belme berakam boldy. Bir şonda boldy men galan wagt bolup görän okdylan öýle. Ýa-da şonu ýaly tutup gidip duran oglarlar kende. Yo, awa. Şahin molla okudamak. Hudaýa şükür. Yani Allah'dan ýola çykdym mesele özüm dilep çykýan, Allah goraýa. Men o gorkup ýa gaçmama tutulsan giderdiň elbetde. Şu Türkiýede Türkün gurrun gitdi. Aýsy ýurdun gurrun gitdi diýipdirler. Adamlar var, bir-birimiň ýagdaýyna düşünüşmäli, finansal. Bolman köpüňiz gowy günde ýaşaýan taýdan mümkin ýurtdaşynda. Ýöne birin kösen pürün adamlarymyz kendi solara da birazcık internet aýryp şolaňam nähil problematy var, näme ýetmezçilik var, şolatlary öwrenmeli, şolatlar bilen gytaklanmaly, şolatlary çözmek üçin köpçülik bolsa bir ullakan güç, köpçülik bolup Osman awa balqa dost men Osman. Her kim $1 adam bir sürü adama kömek edip bolýar. Ondan şoň üçin şo birleşip biz bir zatlar etjek bolup finansmanda. Bir ýek odum janydynyň hiç ýerde de peýda ýok da, dostum. Özüm näçinji ýyl Abdullah? Men evet 30 ýaşymda. 94. Benim bir adrak.
Men tek tekin jelmen ödüm. Evet, maltın ol Prag var ha. Maltın ol. Bir böyle so qıyırıp geçip duruyor. Yani son so qıyırıp geçelleri Ziryadel. Neme der ana. Boşuna der. Ne şu maltın olun goşkular nokap bir var. Şo döwürde nähili adamlar ýaşapdyrlar. Şo döwürde hökümet özüne nähili alyp barapdyr. Şo döwürde nähili erwetlikler bolupdyr. Şo zatlar bir şoň kitaplaryny okap bilip bilýär. Ya bolmasa hep bilen videolarymyzy okap geljek nesil görüp videolarymyzy görüp geljek nesil häzir nähili ýaşapdyr ine bilen ýene atalarymyz diýip görürler. Şonuň üçin hem şundaly halkyň ýagdaýy bilen gyzyklanmaly, halkyň ýagdaýyny ortaga çykarmaly, halkyň problemalaryny ortaga çykarmaly. Öz taryhyny bilmedik adam geljek ýok da, öz taryhyny bilmeden. Mesela Men mara şu Abdullah, gyrtydım öleň. Ine ştada ine şunun ýaly akylsyz insan näme? İnsanlarymy var diye öz okuyan diye Allah'a diye, ol okanok diye. Şu kime diýişip kalýar şunu? Tamadan. Osman awa men Neftawdan meni 13-de ýaşamazam, belki tanaýandyrm seni. Tanışdyr. Şonyaly nämäni? Bolýan zatlaryny min bilmeli da, bolýan zatlar bilen gyzyklanmaly, bolýan zatlardan many çykarmaly. Meselem, Maltmul Pragaýynyň çilim kesdik goşkusy bar, Nasatan bir goşkusy bar, Zina etmedik goşkusy bar, başga da kän goşkular bar dogdaýmy agam. Onda o goşkular şol boşuna aýdyp giden okda, halkyň içindäki kemçilikleri düzeltmek üçin aýdýar şonu. Näme? Tanqidlaýar. Ya bolmada hökümet hakynda goşkusy bar, näme goşku? 2-3 tane goşkusy bar. Hökümet hatda goşkularyny gizleýärler, köpçülüge çykarmaýarlar bolay. Hökümet dedem näçe zatlar aýdyp giden de. Han beýler, şo döwrüň han beýler näme garap, şo zatlary hemmesi halkyň problemi, halkyň içindäki problem bar. Onu biz düzeltmen, sesimi çykarman oturmak gatwar utanç, gatwar namaz. Adalatçylyga garşy hemişe görüşmeli biz. Ýok, dogry da bilemok. Şol adam görüşüp durar, ýeki boldy. Şol näme kinosunda gören bolsaň, şonu o türmeler, atýarlar o Özbegistanyň, İranyň, Özbegistanyň paçasy şonu türme atýar. Sen men maňa garşy çykdyň, men köşkümde bolmadyň diýip. Gara şonyaly şol adam halk bilen ýaşapdyr da, halkyň derdi bilen dertli bolupdyr, halk bilen ýaşapdyr. Şonyaly bilen şol zatlary dile ýetirip, şol zatlar bilen gyzyklanyp, şol zatlary çözmäne çalışmaly. Iň bolmanda söz bilen aýtmaly da şonu. Dogry aýtdyň bolýan şoňa bir netije çyksa da, şu aýdan bara bir netije bolsa, çıkar bir okollasala. Elbette goldaklarym çıkaram, netip bolsa Allah ýol berse indi. Birden 2 bolsaň hasammagy, onu köprak bolsaň hasammagy. Ýok, bizim şunday hereketler bar, hökümet öňüne alýar. Hökümet şunday hereketlere ýol berenok. Şonu meselem internet ýap, Türkmenistanyň içinde ýa bolmada ýa bizim öýmede baryp bir de basyş edýär, ay çykma, gurlama, sesiň çykarma, näme. Ibada olur ýalyk. Şo Gider öyle samy zakryty strana diýär. Iň ýapyk ýurtlaryň içinde birinji ikinji ýerde durýandyr da bizim ýurdumyz şonu ýaly. Şonuň üçin Yuvaş açmalı da, yuvaş bolda oyundu seneme o gidi taptayım bar, dünya maskar ettin gidi. Hala Türkmenistan diýende men bir şöyle neme Antalya varamda bir tane İngiliz kavat ilk tamama ýolda. Indi bir goňdan eken palanmaşlyk, adetde tuwer diýip, Kara sonyaly sen diýdi, nirel diýdi. Ene Türkmenistan diýdim boly güldü we. Näme üçin güldüň diýdim men. Bolen diktator diýdi. Sonyaly bir de dünya maskar eden adam gurban. Ana o her ýyl aýdyp saat çalyp atdan ýykylyp ýa bolar bolsa bolupdyr da. Ondan özüň gülki gelýär. O zatlar ýatlar. Ama dünya maskar eden adam bir de şol. Oň üstüne häzir Türkiýede birine horgum bolup ýaşaýar da. Türkler bir de görýär ikinji adam görnüşinde, ikinji sorta adam görnüşinde bir de hormat goýýar da. Ondan şol zatlaryň netijesinde de hormat goýan oşulan dogry näçe sira hormat ýok bize bir girli. Şol zatlar bir maskar edýär. Bir de özüň maskara bolup halanmaýan ýerinden git. Mena dogry maýtdym, ýurduma yaman da biljekkä da. Oturupda Türk'e geldim da göz ýetirdim. Ýa-ni bir tarapyna. Bähili yaman rahat ýaşaýar, giýýär, arkaýyn turýar. Ben şonu ýa bar Türk'ümde. Türk'ümde 10 esetne diýär, o ýeri aýlygymyz pes ýemetek bar. Ýani biz rahat, iň esasy rahat uruş ýok. Balara bir ýerden 40 torjaga basmakda bar, köp wagt bersen. Biz yaman rahat ýerde ýaşaýar. Ýani bärde görýän, günne nowasyny görýän, habardat görýän näme? Prosta bir ýerini öldürüp, bir ýerini kırıp,
Doğunu ene atasını ya qıydınan yoldaş uruşupdur dip köre könüldürüp görün. Biz de olar yalat görmeyen da ýöne biz arkayın ýatjan arkayın turyan arkayın gezýän. Bäri olar yalat ýok. Bizde de şonu yalat bar. Ýöne bilinkinin bärde 80 gaty. Bärde 85 milyon adam var da. 85 milyon adam var. Onun üstesinde de ikinci faktoran, birinci faktora kalkken, şoň üçin durly wakalar günde unaşa bolupdy. İkincisi bizde aýdylanok, bizde görkezlenok. Nireden hem boldy bilmeýän hiç bol. Demek watan habarlarında Gurbanguly plan erik bardy, Gurbanguly plan piskan etdi, Owa hoja ösüp bar ya, plan ýer ösüp bar ya. Emme maskarat bizde. Bizde bärdäkden ýerde o biz indi şo gaptaldan alanda parahatçylyk ýa-da bizde hiç zat görkezmeýände üçin birinki hasem elbet. Sebebi häzir problem anten görkezmesen var onu çözmäne de gerek ýok. Hudaý ölçüp Hudaý adamlara ne problema ne mulen mesela su yer titrese ya da su coşması bolsa şoň bilen näde görüşmeli diýsen ya Allah Taala öýtdi dört yer ya bolmasa goňşyň kömeli dört yer. Hökümetin adyny aýtmaýar o. Hökümet gelip dört diýmeýär. Hökümet sana da senden 6 aýa dat beren o hökümet ola bady. Howa, seret ýürüýte hökümetde ýürüýte şo adatdan daşar ýagdaýlar boýunça adatdan daşar ýagdaýlar bilen görüşmek boýunça edaralar bar. Ýürüýte hünärmenler bar. Indi Türkmenistanda barmy ýokmy biljekler, ýöne döwletde, hökümetde bolmaly şo da. Men ilimde da şo Abdullah dogrysyny aýt. Ilimde bolsa mara zakon sadlaýjyň başlyk etip goýjak, ba iň ulu müdür etjekler mara şo taýda da. Ön ýetjekler herkes. Men glavny bolsam şo taýda. Estal kontrol wagtlaryň Türkmenistana jogap beren sen diýjek da, hemme da düzlejeksen. Ýol, wa onu aýtýan men sana diýotyn. Sebebi o aýdan datymda hiç olara bara, hiç ýeri därsizdi de nokta. Olara bildirýän ýeri, ola konkretne öýler iýe, hiç dinjali öýler ýaşa. O seni meni ya halk horlunyň o gaýgadan o döwlet o. Salam. Öz problemalarymyzy bir de görkezmeýände üçin biziň ýurdumyz parahat ýalyk bolupdy. Biziň ýurdumyz adam Türkünkiden bir Türkünk ýaly bizden ullokan dertler bar. Ýöne biziň halkymyz az bolan üçin neme dert ýok ýalyk, problema ýok ýalyk. Ýöne biziň problemamyz bulankadan ýerbede o. Häzir meselem Türklerim Germaniýaga gidip işleýär. Olarmy? Türklerin Germaniýaga gidip işlemeginiň sebebi bularda näçe? 80-nji ýyllarda bularyň halky gruppa goý şo ýere gitdiler. Sebebi Germaniýa Türkmen şo Türkmen. Hiç yetmezlik boldy Germaniýa. Yetmedi. O adam Türkün ýagdaýy kıyındy. Bilinki ýalyk. Kıyındy. Şonuň üçin tutuş halkyny hökümet ýürüýte şo ýere uratdy. Bular hökümet etdi, hemme gady. Ol özüň jüýünden pul çykaryp Germaniýaga gitmediler. Bular hökümet kömek etdi. Kömek edip näçe ming adam, 10-20 ming adam, şu wagt 3 milyon Türk bar Germaniýada. 3 milyon. Iň uly neme? Iň uly şo halkyň içindäki iň uly başga millet. Ondan şo 80-nji ýyllarda şo Türkleriň Germaniýaga gelmek üçin kömek etdiler. Häzir kwotdan Türkler şo ýerdäki dogan gadandaşlarynyň kömegi bilen şo Germaniýaga gitdiler. Olar o şo bilinki alap o näle gat kıyın bolup çörege dar bolup giden oklar da olar. Olar öňküden gowy ýaşamak üçin, hasamlar köprek pul elde etmek üçin gidýärler. Bilinkiler çörege dar bolup gidýär. Köpsi. Meselem hemme adam tatjaýyn, tatja maşyny, tatja hemme adam tatjady göni şo ýer. Ya bolmasa o ummasy kredi, ummasy berge edip, ummasy ene men öýde baýurny agam, bir 150-200 milyon pul prosent alyp Orsiýada gitdi. O taýda gediren oklar şo adam. O ýerden gediren oklar ýöne Murat kim Murat mana janadan ok, aýlan ok. Olmasam bir kömek. İş bolmadan gelip men maşgalama gaýdyp barsam diýe. Mena dogrusyny aýtsam, many tip bolsa. Şonu hökümet etme vatandaşlar. Men maşgalama gaýdyp. Ya Türkler şu Türkden çykjak bolsaň, şarabyny töleseň mara deport batmaýan eken Türk. Ýöne Türkmenistana barýan batýarlar, mesele ýok. Sen şarap төлeme batýarlar. Ýurtdan çykmagyň uja problem ama. Şo derejede bir de gysyp taklaýar da bular ýaman adamçylyk diýen zat hiç ýok bularda. Hawada hiç kim metligine gelen ok Türkiýe aşakda ýetdi metligine hiç kim gelmeýär, kim gadan jetjek işejek. Ýöne bir ýaşdan okuwa gerek käbede bilen ulukana adama 35 ýaşyk, 36 ýaşyk. Hiç kim okuwa gerek kä, gadan jet mena dogrusyny aýtsam mara köp wagt gezmek üçin gerek. Halkyň hyýaly 5 ýyl 10 ýyl galmak üçin gerek. 2-3 ýyl gawjy etip boldy bir götüm gyp çykşady işledem bir normalca gadan jetdim. Köp kesem üçlük ederim ham diýen. Ýoksa 2 ýyldan giderim ham diýen stadan. Tagamanja. Häzir gözüňe getirip gör da. Häzir gözüňe getirip gör. Sen bir ýaş oglan. Ataň jaý bar, ýöne senin jaýyň ýok. Senin iş satyň ýok. Sen ýaşamak üçin bir zatda yetmeli. Ondan soň ki Türkmenistanda bolsaň meselem.
Yaş olan olsan hiç tadım yok. Gidýän bir ýerde 10 milyon aýlyk alýan olam diňe seni giýjegine etdi. Ama onu yaptırmak. Sen ne edip cahit alacak, sen ne edip maşina alacak, sen ne edip bir ödün duşlan yaşayacak. Hiç bir şart yok. Yaş olan yıllar. Ayten doğanın yurdumuzda ne yapacak? Doğan yurdumuzda indi. Doğan yurdumuzda yani mesela sen öýüm probleman kan orada sen şonu düzetjek bolarsyň orada. Bilinki hiç kim düzetjek bolmaýar. Hiç Näçe ýyl boldy Kasper? Bir ýyllyk dekkerlik näçe ýyl boldy? Mena dogry aýtdym. 3 ýyldan geçekken edip boldy. Sözümde durjak 5 ýyl. Sözümde durjak men 5 ýyla geçek gaçtady. Eň aňyrty 3 ýyl geçek dogry aýtdym. Mara eň aňyrty. Oşa doydum 6 ay boldy, doydum stadyň mara. Adamlardan öldüm, benim doydum stadyň. Berkat, senin şurada durmaň mara, diňe hökümete bagly. Ben şu hökümet işini etmeden bütün ömrüňi şurada geçersin mara. Kana son ýaly, gidin kıyınçılıktan bu %90% hökümete bagly. Karşılarlar. Ne tip bolsa karşılarlar. Men ýöne artykmaz diýip eýle-beýle men diýen sözüm ýok, adamym ýok. Hakykata watandaşlar, hakykata aýtmasak, inanam senin berkat. Diýen barsan diýip bolsa karşılarlar sen niýe? Oğlum, men şurada bir aýtjak, ine karşılarlar sen diýe. Sen şu ağrılary, sen şu dertleri öz içinde saklasan, olar seni ýarya, olar senin saçyňa maňardy, olar senin beýniňe ýarya, olar senin gözüňe ýarya. Sen istireti öz içinde saklap bilmeýän şol seni şonu taşyna çykaraýmaly. Sen öz derdiň aýda aýmasaň bolan şol. Sen ýürek ağrı bolup ölürsiň. Ýürek ağrı bolup ölürsiň sen. Şonuň üçin öz derdiň aýdyp dursaň, mümkin çödülür. Mümkin bir çäre görülür. Çäre görülmese senin derdin ýeňle, mesela şöyle çıkıp öz derdin aýtsam. Ama duýgdaş adam köpelýe berdi. Ede dogry diýeniňiz näme? Dogry sizin diýeniňiz emma gürlemäge gorkýan diýe. Gorkýan. Gorkma, der watandaşlar. Gorkmakda däde gurrun hamana menine şu wagt. Indi men bardym. Gitdim öýüme. Näme? Ama näme etmeli men alykam? Näme etseler? Öýüme gitjek men näme etseler? Etseler eder görür. Men görürlermi? Men şola indi men öýüme barsam karşılar diýip öýüme de gitmeýin. Öýüme gitme bolar ma ýürüp. Çağalymma, maşalama, enem atam dogulymma. Ýataýyn men ştada. Dogry maýsy men batýarlar agam diýe. Batýarlar. Ýöne endi şonu batýar diýem şöyle gelip aýtsaň basmasyn, bes ederler. Haramda basma o diýsen, o gahar etse, belki basmasynam goýar. Sebebi köpçülik görüşmeli. Olar şu köpçülikden gorkýarlar. Häzir men Türkmenistana barsam, eredim. Häzir gürläp başlar, aýla köpel, pensiýany köpel, dolup düşür. Şey dip başlar. Şey dip başlasam, olara mecbur etmeli olarlar. Mecbur etmeli olar. Sebebi halk olup basyş etsek, şolar mecbur etmeli bolýar şol. O başga ilacı ýok. Sen tutuş 6 milyon adamy avtomaty tutup öldürüp bilmejeň dogry mesele. Onu öldürüp bilmejeň ýasma. Senin bärde diýeniň mesele problemasyny bilemok da oturup biz çöp biljegmidi. Ýok, häzir her gün şunýalyp bir çykyp gürläp dursak, elbetde o işli adamlara işin goýup bizdiňler bradajygan bolsa bir öz ýagdaýyny, sen mal däl bolsaň öz ýagdaýyny Abdullah. Men daha dedeyin abr. Menin bärde bir hassa bakımda da bir ýaşulyň görün. Ha, bolýar. Tesir ya, inşallah meçteýin onu markalıkta gelecek nesip bolsa. Bolýar. Gel, hökman gel. Bolu gelir nesip bolsa. Vatandaşlarymyza da bir mertlik ber. Ine menem gelýän, gidem gelin gorkman. Yo, gelýän nesip bolsa, hada çyk tabret. Bolýar. Çykdym men. Bolýar, kaçan. Ana şonu ýalda vatandaşlar. Yo, her kim wagtyň geçme bile bolar ol. Düşünje ösýär da. Düşünje ösmese biz var ýyda galdyk. Düýbilmedi. Düşünje ösýär, düşünjeni östürmeli biz. Aktivne östürmeli. Biz ýuwaş ösýär häzir. Ýöne aktivne össek, hasam gowy. Hasam bir öňe gitýär. Eger de men her gün şurada çykyp gürläp otursam, biz aktivne ösüp başlaýarys. Aktivne ösmeli. Aktivne. Yani aktivne biz aktivistler bolup, öňde gidýärler bolup, şu halky özünden arkamdan ekmeli. Inem geçiler öňde olgar gitse, ýerinden geçiler ular gidýär. Şondan galmazak bolup. Bir de medim şonu ýaly wagtyň geçme bilen ösýär, düşünýär, ýöne şonu tiýlendirmeli. Neme 23 gowy atlatdyň. Näşi teredin watandaşlar, näşi Krasnovodda ýanan ýerler şey. Krasnovodun näşi görýän edem deňir hadar deňdi. Hadar deňdiniň şöründe ýangyn bolupdyr. Ondan hökümetiň pajarmasy öçürüp bilmendir, ýangyn döndürçüler öçürüp bilmendir. Ondan ýagyş ýagyp öçüpdir. Hudaý kömek etişipdir. Şu gün gelen, şu gün bolan waka. Menem Türkmen ýurdan aldym.
Türkmen News adamlardan, yurdun içindeki adamlardan habarlar alıyor da her türlü. Benim kavat mağada can edip aydiyalar, havarları, bolyan vakaları. Yo, afudoluk diyelim de afudoluk değil. Her yerde hükümet öyle işini etmeyendiği için her yerde milyonlarca problemler çıkıyor. Hükümet öyle işini edip bile nokta. Hükümet idaraları korrupsiya çökün, oğurluğa çökün. Ondan onlar öyle işini etmekten udaktorlar. Öyle işini edetler gelin ok. Şunun için bir görüşmeli vatandaşlar. Şunun için bir dile getirmeli. Böyle problemlerimizi öğrenmeli. Dayımaymak qarabay hükümet bir de kömek etmeye. Wow, köpeldi doğruydu. Korrupsiyonu yenip geçmeli lan biz. Yenip geçmesek olun. Bular öğrenene, bular bizi düzeltmek niyeti yok. Bizim problemlerimiz. Hükümetine düzeltmek niyeti yok. Çünkü doğan bir teklap başladı. Ana? Şol horçuluğun neticesi, bilimsizliğin neticesi, bilimsiz olandığı için medyalar, hor olan için medyalar. Hazır mesela sen ahlak taydan bilimin yok oldu. Korrupsiyon ayırmak. Bir ödümüz yine sen neme? Yüzer. Bizim ödümüz yine bir tursak korrupsiyon yatırıp bilyaz. Korrupsiyon bilen halk görüşmeli. Dine hükümet değil. Korrupsiyon sebebi adamın kanunda var gatul. Adamın kanunda var. Sekel bir neme versen mesela gelip man adam ay sen doğru ayyan, ay sen berekeli, ay sen prezident etme, ay sen eyle, ay sen beyle diysen benim mümkünlük var. Şunun için halk köpçülük korkuyorsun korrupsiyon bilen. Öküler de düzeltmedi sende bir şey yok olsa tenden. Yok. O düzeltmedi bolmanda. Udak atlap şunları hareket etmedin. Düzeltmedi. Yani menden öňdäki hareket ederlerim bir zatçyklar düzeltendirler. Bir zatla ütgüdendirler. Düýüp ütgetmesiňem bir zatla ütgüdendir menden öňdäkilerim. Adam menin bir zatla ütgüderim. Senin gelip gürlersiň bir zatla ütgüdersiň. Şeydip biz Türkmenistan düzeleriz. Şonuň üçin vatandaşlar aktivne hareket etmeli. Aktivne. Allah yolun açık olsun. Belki Türkmenistan düzelsin de hangi kaçan yurttaşında bulur. Doğru aýdýan ines. Ayaldygan şonuň üçin bir aktivne hareket etmeli. Durmaly da like bas, efir paylaş, öz daş döwrüňdekiler inandyr, öz doganlaryňdaşlaryň. Ýörüýte ýollar bar, öz doganlaryňdaşlaryň bilen gürleşmek, şolary Türkmenistany düzeljekdigine inandyrmaly da. Aktiv. İşçen, Türkmençe işçen bolýar. İşçen, yani bolýan zatlara neme oturmaly der, bir fark bolmaly der. Elbette gidecek. Halkam menin arkamda dursa. Men häzir şo ýere baraýyn. Ilki adamlar şo ýerde maňa garaşdyrlar. Gel, biz senin arkamda durýar diýip bir 10 000 adam, 20 000 adam çykyp dursun. Menem barjak şo ýere. Elbette. Men size tarap biradim edýän, sizden maňa tarap biradim aýadym. Tawtawalar etrafda bir milisiýa geliniň ýanyna girýär. Äri tutda onam oglanlar tutýar diýär. Görýärmi? Hani polisiýanyň edýäni. İşçen diýmek, aktivist diýmek. Ine bir ýurtdaşynda bolanlar üçin neme garyndaşlarymyz şonýal işler edip, hökümet işgärler şonýal işler edip dur. Men barmak üçin şöyle çykyp gürleýän vatandaşlar. Arkaryň arkasynda bu. Elbette, häzir men hem şordan al gitseler, meniň arkamda hiç kim durup bilmeýär. Sebebi biz köpçülük däl, biz agdy ber däl, biz diňe men durmaly däl, men Farhadyň arkasynda diňe men durmaly däl, sen hemmemiz durmaly. Sen menden sormaly däl, biz näme üçin durup bilmedik diýip. Biz näme üçin? Sen diýme, biz näme üçin durup bilmedik? Hemmemiziň Farhady goramak hemmemiziň meselemiz. Diňe bir adamyň meselesi däl. Men halkyň öňünde durýan, men arkamdan gelir ýaly. Ündet men arkamda hiç kim görmek ýöne men. Häzirlikçe. 21 hoş geldin. Demokratiýa sury. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum Abdullah. Sesim gelýärmi? Gelýär. Ýa-ni korrupsiýa hakda biraz aýtjakdym da men. Aýdyber. Korrupsiýa näme ýok edip goýdylar. Korrupsiýa ýok bolmak üçin Türkmenistanda Aýdyber. Prezidenti tanqid edýän telekanallar nemeler bolmaly. Ondan daşary
korrupsiya olmak için Türkmenistan'da şu pulu Türkmenistan'ın büdjetini kim ne medyan olsa şolar erden akşama çenli televizyonda, teleayınlarda tanqid edilmeli. Merkel Bank. Yani Halk TV. saylovlar erkin olmalı. Hükümetin özünü tanqid edilmeli. Yani korrupsiya Xitayda yok diyorlar. Xitayda da Pekin'de var, merkezde. Hükümetin özünde var. Halkta yoktur, yani hükümetin özünde kalıyor şu. Demirgazı Kore'de var. Çünkü o devletlerde şu hükümeti tanqid eden demeler yok. Şimdi Xitay'ın özünün nemesi de olan 21. asırda Xitay neredeyse dünya özünün siyasi bir nemesini görkezen devlette. Avtoritar devlette Xitay. Demokratik devletler Xitayda halk gidip prezidenti hükümeti saylanıp. Bizde köp saat gizleniyor. Yok, yuvaş değil mi hemen? Yani, yuvaş ötse. Reski demokratiya bulmuyor. Reski adamlar öne çıkıp prezident ayırmıyor. Yuvaştan adamlar öz fikirlerini təzelep, akı devletin näli işlemelidigini, prezidentin boşlarının nämediğini şöyle toplayalar. Yuvaştan. Men salyan ine prezident nähil olmalıdır. Beylek aktivistler salya prezident nähil olmalıdır. Beylek apalisanerler salya ine prezident nähil işlemelidir. Bizim kellämiz doğru iki de otu yuvaştan. Ondan sonra biz hemmemiz birleşip şu problemadan diýmän uğruna çykýas. O günem geldi, o günem gopdy. Däl hemme döwletler şonu ýalap durmasdy. Hemme döwletler, meselem Amerika'dan bir günde demokratiya bolanok. Olaram näle 100 ýyllyklaryň dowamında, asyrlaryň dowamında şu demokratiya geldiler. Adamlar Olaram şu bugünkü demokratik döwlet diýilen döwletlerim geçmişte şunu yani avtoritar diktatora ýaly döwlet bagandyrşyny başyndan geçiren şolaram. Urşuarını geçip o ölüp şu hadak ullarına gel şolar. Şonu için dem şonu. Bolya şu internette bir yola koysa da hükümet. İnternet yola koyanok da. Hazır dünya globalizme girdi de. Önkü ýaly lokalizm dälinde globalizm bolýar bundan soň. Bir adamın burnu kanasa bütün dünya görüyor. Yani şu interneti yola koyanoklar onu bilgeşeni kısıp neme de koyan da hükümetin özü. Mesela üstün gitmek için ulu siyasi elite gerek. Partiyalar köp kurulmalı. Evet. Partiyalar kurulmalı. Bizim şu Türkmenistan hükümeti neme de Rusya'nın tesirinde de bizler. Dünkü Rusya'nın içinden ayrılıp çıkan devletler biz. Dünkü metropolya. Şunun için Rusya'nın tesiri katı ulu bizde. Yani Kazakistan ile Özbekistan yavaş çıkıp başladı. Onlar bildi şunu tesirini, neligini. Şimdi televizyonlarda zatlarda görüyorsunuz onların alımları, profesörleri çıkıp tanqid edip bir meseleni ortaya koyup çözüp gepleşip hususi telekanalları var olan. Doğru edem. Olurlar. Şimdi men efir yapayım. Rusya'da var Abdullah ağa. Hayır. Putin'in önüne çıkıp halkam öz nemesini sorup bilýär. Bizde şonu edeler yok da. Eğer Putin'in YouTube'daki videolarını gören olsanız, jurnalistler ya bir sivil halk ya normal halk çıkıp prezidente özünün nemesini ayıp bilýär. Men videolarını gördüm de Putin'in. Bizde şolam yok da. Görüşmeli. Normal. Dünyanın näli kuruluşuna düşünecek bolsam, kän şüpheli yaklaşmaly, kän şüphe bilen terekmeli hemme adam. Mesela siyasata akmasam, siyasat diýende pulun kän ýeri, näli vlastyň kän ýeri, ýani sen höküm edip bilýän-de, siyasatda hökümüň kän ýeri. Şonuň üçin şoňa şeýle bir şüpheli yaklaşmaly. Her kimde haramda adam görmeli. Mesela eşya haramdadır diýmeli. Hökümetten bir çıktım eşya bir haramdadır diýmeli. Hanam sen haramda däldiňi tuğut et diýmeli. Han bir de öýreden işlen görkät hökümet işleýän ogo, näme etdiň sen diýip sormaly. Han görkät bir de göle görnýän zatlar görkät bir de diýmeli.
Siyasatta şonları yaman şuket olmalı. Şuket etmeli her kimden. Antam? Sonda bir nemelere yol vermek. Tankit etmeli esası. Tankit etmeli. Karanlığa yol vermek. Yoş oyanır. Tankit olsa halkımız yoş oyanır. Biler. Ha, demek şundan bolar eken. Ene televizyon seyret, halk hükümeti tankit ediyor. Gelin şu televizyonu şu perdaçanı görelim diye. Adamlar son prямо şu televizyona kaylar. Prezident Kowyň ya bu katımcal var. Var şu prezidentin esaslar bu daralan bilmedi aloma. Ona sen anne hemiş ettin diýmeli. Käbirler aýda biz Suriýaly ýaly bolamyz Hudaýa şükür. Suriýa seret, ne bileyim Palestina seret, İsrail seret, Irak seret diýär. Eger düzeltmesem bir gün şunaly bolar bizde. Saddam Hüseyin nähildi adamdy şol. Öz goňşy döwleti Kuweyt'e saldırdy. Şoň üçin özü diktatordy şoň Saddam Hüseyin. Amerika geldi Saddam'ı yıktı. Aslında Amerika hem gelip şermende olup çıkıp gitti o taydan. Demokratiya etjek boldy. Hükümete Şialar geldi. Amerikan İslam ýanyp olmady. Ol Amerikanyň özüniň ýalňyşy. Ona men dogry diýem, ýöne Saddam Hüseyin şolan bir diktatordy. Suriýalı bolar bizem. Halk bir gün ýaryp çykar. Eger şeýdi kısyp saklap kynçylykda. Ýa diýmem, biziň hem zatymyz bar. Mugut, açdan ölenok. Evet, erti gideli diýär. Erti gidip kistatly çözmeýär. Bir halkyň kelletindäki pikir bilen görüşýär. Ol ýakatyndan adamlar ýakatyndan tutup, "Ay adam bol diýeniň bilen adam etip bolar." Olar. Türkmenistanda gowy ýaşaly diýip adam etip bolmaýar. Gowy ýaşaýyşy nähildigini düşündirmeli adamlara. Nähili gowy ýaşaýyşy näme dol, näme üçin Türkde hemişe gelmeli, näme üçin bir Türkmenistanda ýaşamaly däl şonu düşündirip bilmeli adamlara. Ýoksa sen bar hökümeti ýykaýanyňda adamlara sen gep düşündirip bilmesen, onda ýene sen nimede ýaşamarsyň, demokratiýada ýaşamarsyň. Şonuň üçin adamlaryň kelletindäki pikir bilen görüşmeli. Şolar ogurlyk etmeli däl, nime jelepçilik etmeli däl. Şol atlar bir düşündirmeli adamlara. Eger düşünen kän boldy, köp adam düşünse, onda bir demokratlar ýaşar. Eger köp adam düşünmese, onda bir horçulukda ýaşar, tüpde ýaşar. Şoňaly bilen nimemiz? Bilen işimiz ullakan iş, kän wagtylya halkyň alalaşmagyna adamlar bir alalaşma. Kalan şoňaly. Vatandaşlar. Men efir ýapaýyn, men garýarym. Ondan aşam efir açarym, şonda habarlaşar bolýar. Men günde efir açarym, ne tip boldy. İşden boş wagtym. Tawul. Ne tip boldy gider. Halk bolup gider. Bir adam däl, halk bolup gider. Sağ olun vatandaşlar.